Salam eli hormatly adamlar. Garaşsyda kemeşilik bir tarap yurdumyzdaky täzelikler we habarlar bilen tanıştyrýan Watan habarlar gepleşigine başlaýas. Hormatly Prezident Mada Serdar Berdimuhamedov Qazaqstan Respublikasynyň Prezidenti Kasym-Jomart Tokayew hemde yurdun ähli halkyna Qazaqstan Respublikasynyň garaşsylyk güni münasibetli tüýsürekden gutlaklaryny iýerdi. Döwlet başçylarynyň hatyna bellenşýäli Qazaqstan garaşsyda ötüş ýyllaryna döwlet guruluşyny kämilleşdirmekde we halkyň hal ýagdaýyny gowlandyrmakda uly işler bitirdi. Häzirki wagtda bu ýurt türlü ugurlarda äwrt uly mümkinçiliklerini durmuşa geçirmek bilen önemli öňe barýar. Siziň ýurduňyzda döwlet saparmyň çäklerini Astana şäherine geçiren dowuşmada ýakymly doýgular bilen ýatlaýan gepleşiklerdäki açyklyň we ynanşmaň ýokary derejesi taraplaryň Türkmenistan bilen Qazaqstan Respublikasynyň arasyndaky strategik hyzmatdaşlygyndan beýlekde berkitmek baradaky üýtgewsiz islegleriniň bardygyny görkezdi diýip hormatly Prezident Mada Serdar Berdimuhamedow nykdy. Döwlet başçylygynda mümkinçilikden peýdalanyp Prezident Kasym-Jomart Tokayew berkjan salyk we bagtyarlyk jogapkärli ýeşini üstünlikler Qazaqstan Respublikasynyň dogany halkyny ursa paragatçylyk mundan beýlekde öňe gidişlik güllä ötüş arzu etdi. Hormatly Prezident Mada Serdar Berdimuhamedow Bahreýniň padşasy Hamad bin Isa Al Khalifa we ýurdun ähli halkyna Bahreýn padşalygynyň milli güni münasibetli mähirli gutlaklaryny we iň gowy arzularyny iýerdi. Türkmenistan bilen Bahreýn padşalygynyň arasynda ýyllaryň dowamyny emele gelen köp ugurly gatnaşyklara ýokary baha berýär we bu hyzmatdaşyň gelecekde iki ýurdun halklarynyň bähwidini mundan beýlekde ösdüriljekdigine inanmalar ýasyp döwlet başçylarynyň hatyna belenilýär. Hormatly Prezident Mada Serdar Berdimuhamedow mümkinçilikden peýdalanyp Bahreýniň padşasy Hamad bin Isa Al Khalifa tüýsürekden berkjan salyk, awadançylyk, bagtyarlyk Bahreýn padşalygynyň dogany halkyny ursa paragatçylyk öňe gidişlik we rowaşlyk arzu etdi. Hormatly Prezident Mada Serdar Berdimuhamedowyň adyny Türkmenistanyň türkmen alawaý itlerini ösürip ýetişdirmek däpleri atly milli hödürnamasynyň Birleşen Milletler Guramasynyň bilim, ilim we medeniýet meseleleri boýunça guramasynyň adymdadyň maddi medir mirasynyň awrela sanawyna gerilmek münasibetli köp sany gutly hatlary gel gowşýar. Hatlarda biziň halkymyzyň köp asyrlyk taryhynyň dowamyny döreden gymmatlyklarynyň hataryny, beýleşde akyl teke bedewleri, ajaýyp halylary bilen bir hatarda türkmen alawaýlarynyň aýratyn orny eýleýär belenilýär. Alawaýtlary gaýdusuzlygy, eýesini wepalylygy, çydamlylygy bilen tapawutlanýar. Şeýle gyrkyýetler üçin olara sarpy goýulýar. Häzirki wagtda Türkmenistanyň alawaýtlarynyň ösürip ýetişdirmegini hemde dogry terbiýelenmegini, gorulyp saklanmagyny hemde olaryň iň arasy tohumlarynyň ýaýradylmagyna, munun beýlekde dünýäde wagt edilmegine uly ähmiýet berilýär. Gutlaglar iýerenler döwlet başçylygynda boşandy waka bilen tüýsürekden gutlaýarlar hemde berkjan salyk, uzak we bagtyar ömür türkmen halkynyň bagtyarlygynyň we awadançylygynyň bähwidini alyp barýan köp ugurly işlerine täze uly üstünlikleri arzu edýärler. Türkmen alawaýtlaryny ösürip ýetişdirmek däpleri atly milli hödürnamanyň UNESCO-nyň adamzadyň maddi medir mirasynyň awrely sanawyna gerilmek münasibetli hormatly Prezident Mada Serdar Berdimuhamedow we mejlisiň başlygy gutlady. Döwlet başçylygynda ministrler kabinetiniň başlygynyň ornmasarlary iň gowy arzularyny iýerdiler. Hormatly Prezident Mada Serdar Berdimuhamedow we boşandy waka bilen Türkmenistanyň prezidentiniň diwanynyň jogapkär işgärleri gutladylar. Döwlet başçylygynda Gurbangul Berdimuhamedow adynaky howandarlygy metäç şagylara himayet bermek boýunça Haýry Sakabat Gaznasynyň adyndan Gaznanyň vice-prezidentleri tüýsürekden gutlaklaryny beýan etdiler. Hormatly Prezident Mada ýurdumyzyň ýaşaýjylarynyň adyndan welaýetleriň Aşgabat we Arkadaş şäherleriniň häkimleri, şeýle hem Türkmenistanyň prezidentiniň ýanynaky Arkadaş şäheriniň guruluşy boýunça döwlet komitetiniň başçyly gutladylar. Arkadaşlyk Ahryman Serdar Mada ýurdumyzyň harby hukuk goraýjy edaralarynyň ýolbaşçylary iň gowy arzularyny ýoladylar. Şeýle hem hormatly Prezident Mada Türkmenistanyň syýasy partiýalarynyň we jemgyýetçilik guramalarynyň ýolbaşçylary hemde beýlekler gutluk hatlaryny iýerdiler. Dün Matmladnaky Türkmen Döwlet Uniwersitetine ýurdumyzyň ilim, bilim, sağlyk goraş, sport, ýaşar we jemgyýetçilik guramalary ulgamlarynyň ýolbaşçylarynyň hemde wekilleriniň gatnaşmagyna hormatly Prezident bilen täze ýazan Türkmenistanyň beýtaraplygy, paragatçylyk we ynanşmaň aýdyň ýoly atly kitabynyň tanışdyrlyş davrasy boldy.
Hormatu Prezidentimiň täze kitaby bilen tanışdyrlyş dabaratyna gatnaşçylar ilki bilen ýokary okuw mekdebiniň eýwanyna ýaýwanlandyrylan sergi bilen tanışdylar. Onu ýurdumyň daşary syýasat strategiýasyny ýetilen sepgetler. Türkmenistanyň oňyn beýtaraplarynyň şowly gadamlary we bu gurda gadanylýan üstünlikleri barada görüň berýän maglumatlar we gymmatlyklar görkezildi. Sergide arkadaly gahrman serdarymyzyň we gahrman arkadamyzyň kitaplaryna möhüm orun berilipdir. Bu ýerde guralan çykyşlar Magtumlaýatnaky Türkmen Döwlet Uniwersitetiniň talipleriniň ýerini ýitiren Aýdym Sadara bilen utgaşykly dowam etdi. Munyň özi hormatly prezidentimiň Türkmenistanyň beýtaraplygy, parahatçylygyň we anaşmaň Aýdyň ýoly atly täze kitabynyň tanışdyrylyş dabarasynyň ähmiýetini we derejesini belinde götürdi. Türkmenistanyň hemýeşelik beýtaraplygynyň 30 ýyllygynyň belenilýän günlerini hormatly prezidentimiň täze kitabynyň halkymyza gowuşmagy şany seneniň hormatyny öz başly bayramçylyk sowgady hökmüne kabul edildi. Munyň özi ýurdumyzyň durmuşyny möhüm ähmiýeti bolan şany seneniň dawarlarynyň taryhy ähmiýeti bolan wakalary bilen utgaşýandygynyň aýdyň beýany uruly. Çykyşlarda belenşýäli arkadaly gahrman serdarymyzyň täze kitabyna Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasy tarapyndan 3 gezek ikrar edilen hemýeşelik beýtaraplamyzyň ähmiýeti, dünýäde parahatçylyk we anaşmagy öpçün etmäge gönderilen taryhy başlangyçlar giňden beýan edilýär. Şeýle hem ýurdumyzda ýetilen belen sepgetlen ähli ugurlarda gadanylan üstünlikleň jemlenýär. Türkmenistanyň hemýeşelik beýtaraplygy 30 ýylyň döwründe öz bolşly ösüş ýoluny geçip sebit we ähli derejedäki durnuklylygy öpçün etmekde ähmiýetli guraly uruly. Bu bolsa ýurdumyzyň halkara geňişligini, parahatçylygy, durnukly ösüş öpçün etmäge gönderilen tagallalarynyň oňy netije berýändigini alamatlanyrýar diýip dabarda çykyş edenler nagtadylar. Dabarly maksatda edilen çykyşlarda ýurdumyzyň beýtaraplyk siýasatynyň häzirki zaman durmuşynyň ähli ugurlaryny ölçün alýan netijeli halkara hyzmatdaşlygynyň ygtybarly beňýady hökmüne ikrar edilendigi belenildi. Şeýle hem beýtarap Türkmenistan halkara geňişligine tutuş dünýä ýurtlary üçin ähmiýetli bolan oňyn başlangyçlary öňe sürýär. Olaryň milletler bileşiginiň giň golly we eýe bolmagy Türkmenistan halkara geňişligindäki awraýynyň belinde galýanyny görkezýär. Arkadaly gahrman serdarymyzyň täze kitabynyň tanışdyrylyş dabarasyna gatnaşçylar çykyşlaryny şany seni münasibetli şeýle ajaýyp kitaby bayramçylyk sowgat hökmünde halkymyza baş eden üçin hormatly prezidentimize tüýsürekden hoşçalyk we alkyş sözlerini aýtdylar. Şeýle hem çykyş edenler döwlet başçylygymyzyň eserleriniň höwrüniň köp ilhamynyň hasam joşgunly bolmagyny arzu etdiler. Ýurdumyzyň ötüşi durmuşa geçirilýän içer hem daşary siýasatymyz, şöhratly taryhymyz, asyrlaryň dowamynda türkmen halkymyzyň döreden milli gymmatlyklary barada gahrman arkadamyzyň, arkadaly gahrman serdarymyzyň pähim parasadyndan döreýän ajaýyp eserlerine öz beýan tapýar. Hormatly prezidentimiziň ilmi filosofik işleri hem de çeper eserleri geljeki nesillerimiz üçin bahasyny ýetip bolmajak gymmatly hazynadyr. Hormatly prezidentimiziň ýetidekinden dören bu täze ajaýyp kitap Türkmenistan hemýeşelik beýtaraplygynyň şany 30 ýyllyk bayramynyň giňden bellenýän günlerini halkymyz üçin uly sowgat boldy. Bu ajaýyp kitap halkymyzyň parahat söýjülük ýolyny hem de hemýeşelik beýtaraplygynyň beýik ýörelgesini aýdyň hem beýan edýär. Ma'lum bolşýaly ata watanymyz Türkmenistanyň hemýeşelik beýtaraplygy Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasy tarapyndan 3 gezek hem ikrar edilenler. Bu beýik hem taryhy wakanyň beýanyny biz täze kitabyň sahypalaryna okumak hem kalbyň bilen buýsanmak hem uly bagtdyr. Kitabyň sahypalaryna Türkmenistanyň beýtaraplygyna tarihi, medeni, ruhi, siyasi hem iqtisadi seljermeler berilýär. Arkadaly gahrman serdarymyzyň pähim parasadyndan dören Türkmenistanyň beýtaraplygy, parahatçylygyň anaşmagyň aýdyň ýoly atly ajaýyp eseriň beýtaraplyk türkmen paýhasyna, beýtaraplygyň taryh köklerine nazar aýlap atly bölümlerini türkmen halkymyzyň parahat söýjülük hem de dostlygynyk we hoşnýet goňşuluk ýörelgelerine taryhy delilleriň üstülen ýeňişleýin gurun berilýär. Hormatly prezidentimiziň Jöhwer galamynyň mundan beýlek ýitip bolmagyny, paýhas ummanyň döreýän ajaýyp eserleriniň dowamly bolmagyny arzu edýärin. Türkmenistanyň beýtaraplygy, parahatçylygyň anaşmagyň aýdyň ýoly atly ajaýyp eseriň neşir edilmegi bilen arkadaly gahrman serdarymyzy, gahrman arkadamyzy, tutuş halkymyzy tüýsüregden gutlaýan halkymyz üçin, mehriban watanymyzyň bagtyar geljek üçin ägirt uly aladalar edýän Türkmen halkynyň milli lider gahrman arkadamyzyň we hormatly prezidentimiz arkadaly gahrman serdarymyzyň janlar sag bolsun, ömürler uzak bolsun, il ýurt bähwitli, umumy adamzat ähmiýet alyp barýan işleri mundan beýlek hem rowaşyklara beslensin. Hormatly dawara gatnaşyjylar.
Ähli halkymyz bilen bir hatarda Batyar Türkmen ýaşlary arkadaly gahrman serdarmyň täze eserini uly buýsan bilen kabul etdik. Türkmen ýaşlary üçin gahrman arkadaly gahrman serdarmyň her bir eseri durmuş ýörelgesidir. Çünki milli liderimiň Taýymda arkadaly gahrman serdarmyň taýýarlap bize peşkeş beren her bir eserini watan söýjülüň beýik nusgaty bar. Döwleti dolandyrmagyň kämil ýörelgesi bar. Galy bersede Türkmen hökmüni dünýä ýüzüne tanajan beýik ahlak häsiýetleriniň jemi bar. Elbette şeýle beýik häsiýetleri özümize siňdirmek we watanymyz üçin çyň ýürekden hyzmat etmek bolsa biz ýaşlaryň mukaddes borjumyzdyr. Elbette bugünkü Türkmen jemgyýetiniň öňe sürýän beýik başlangyçlaryny bolsa tutuş dünýä ýüzi gollaýar. Şonuň üçin biziň döwletimiz gahrman arkadaşlarymyz tarapyndan, arkadaly gahrman serdarymyz tarapyndan ösüş arkaly parahatçylyk üpçün etmek ýörelgesini öňe sürýär. Elbette şeýle işler arkadaly gahrman serdarymyzyň bu ajaýyp eserine kim bize dogry, dürs we aýdyn görnüşinde giňden täsirli maglumatlar esasyny beýan edilýär we aýdyn ýol salgy berilýär. Bize şeýle giň mümkinçilikler döredip berýän gahrman arkadaly gahrman serdarymyza köp sag bolsunlarmyz aýdýar. Goý Türkmen halkynyň milli lideri, ýaşlaryň hak howunlary gahrman arkadaly gahrman serdarymyzyň janlary sag bolsun, belent başlary aman bolsun, döwletli işleri elmadama rowaşlyklary wetensin. Hormatly prezident bilen täze kitabynyň betaraplyk türkmen paýhasyny, betaraplyň taryhy köklerini nazar aýlap, Türkmenistan Birleşen Milletler Guramasyny netijeli hyzmatdaşyň baý tejribesi, parahatçylyk we anaşmak döwrüň derwäýsliги, betaraplyň insanperwer ölçegi ýaly we beýleki bölümlerini Türkmenistanyň dünýäniň durly döwletleri, awrel halkary guramalar bilen iktaraplyň we köp taraplyň esasy ýoly goýulýan hyzmatdaşlyk üçin hemişe açykdyk barada geňişleýän maglumatlar beýan edilýär. Çykyş edenler arkadaly gahrman serdarymyzyň halkymyza bayramçylyk münasibetli sowga deden nowbatdaky kitabynyň syýasy we ykdysady ulgamda işleýän hünärmenler, diplomatlar we halkary hyzmatdaşlygynyň möhüm meselelerini öwrenýän alimler, jurnalistler üçin gymmatly gollanma hökmünden niýetlenendigini bellädiler. Tanışdyrlyş dawrasynyň dowamyny täze kitabyň mazmuny baradaky çykyşlaryň bu eserden bölekleriň mysal getirilmegi arkaly beýan edilmegi hasam täsirli boldy. Döwlet başlarymyzyň täze kitaby türkmen halkynyň insanperwer ýörelgelerini esas edilýän beýtaraplyk hukuk derejesiniň ähmiýetine has geňişliğini düşünmegiň aýdyn gollanmasydyr. Dün Halkara Ahal Tekaatçylyk Assosiasiýasynyň we Halkara Türkmen Alabaýitler Assosiasiýasynyň merkezinde Türkmen alabaýitlerini ösürip ýetişdirmek däpleri atly milli hödürnamanyň UNESCO-nyň adamzadyň maddi dälmeden mirasynyň sanawyna gerdilenig baradaky şahadatnamanyň goşulyş dawarasy boldy. Munyň özi Türkmen halkynyň taryhyň dowamyna döredilmeli gymmatlyklarynyň dünýä nusgulukdygynyň aýdyn nişanydyr. Ýurdumyzyň durmuşyna taryhy ähmiýeti bolan şany we münasibetli guralan dawratnyjlar ilkilen Halkara Ahal Tekaatçylyk Assosiasiýasynyň we Halkara Türkmen Alabaýitler Assosiasiýasynyň merkeziniň eýwanyna ýaýwanlandyrylan sergi bilen taşdylar. Onda halkymyzyň döreden milli gymmatlyklaryna we pala alabaýlaryň taryhyna deýişli maglumatlara gahrman arkadamyzyň we arkadaly gahrman serdarymyzyň zihinden dören hem de halkymyzyň nusgulyk ýörelgelerini wasp edýän ajaýyp kitaplaryna möhüm orun berilipdir. Dawratnyjlar sergide görkezilýän gymmatlyklar amaly haşam sunatynyň eserleri bilen tanışlygyň dowamyna türkmen alabaýlarynyň taryhy, olaryň edermenligi we padalygy barada gurrun berýän maglumatlary içkin gadaklanýarlar. Şeýlede bir ýerde türkmen alabaýlarynyň edermenligini şekillendiriş we amaly haşam sunatynyň eserlerini, haly önümlerini fotosuratlarda çeper beýan edýän dörejilik eserleri sergide möhüm orna ýelýär. Soňra merkezde Türkmen alabaýitlerini ösürip ýetişdirmek däpleri atly milli hödürnamanyň UNESCO-nyň adamzadyň maddi dälmedeni mirasynyň sanawyna girdilenig baradaky şahadatnamanyň goşulyş dawarasy başlandy. Bu ýerde guralan dawara Halkara Türkmen Alabaýitler Assosiasiýasynyň alyp barýan işleri, alabaýlaryň tohum araslygyny saklamagy we kämilleşdirmäge nükdelen döwlet siýasaty barada giňişden maglumat berýän çykyşlardan başlandy.
Şanı we kanun hormatyna goralýan davrada Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornbasary çykyş edip, halkymyzyň milli gymmatlyklarynyň awraýly halkara guramalary tarapyndan ikrar edilmegi ornuny döwlet derejesinde alad edilýän üçin Dawrat Nazryň adyndan gahrman arkadamyzy we arkadaly gahrman serdarymyzy alkyş sözlerini aýtdy. Beýlenşäli halkymyzyň taryhynyň dowamyna döreden we milli gymmatlyk hükmüne ikrar edilen türkmen alawaýlaryny ösdürip yetişdirmek hemde olaryň tokumçylyk işini kämilleşdirmek ornuna zerur tagallalar edilýär. Şunda ýurdumyzda alawaýlaryň dünýä ýüzündäki şan şöhratyny belende götürmek we burada halkara hyzmatdaşlyk işlerini işlemek häzirki döwrüň möhüm wezipeleriniň hatyna kesitlerini bellemek ýakamly. Soňra bir ýerde Birleşen Milletler Guramasynyň bilim, ilim we medeniýet meseleleri boýunça ýürütüleşdirilen guramasy bolan UNESCO-nyň işleri barada Türkmenistanyň milli toparynyň jogapkar sekretary Şynar Rüstemow açyk edip, bu işany we kabilen gahrman arkadamyzy we arkadaly gahrman serdarymyzy hemde ähli şynaslary we bu ülke dawratnyjlary gutlady. Ol çykyşynda ýurdumyzda şynaslyk ösdürmäge uly ähmet berilýänini belledi. Bir ýerde guralan şäheranyň dowamyna türkmen alawa itlerini ösdürip yetişdirmek däpleri atly milli hödürnamanyň Birleşen Milletler Guramasynyň bilim, ilim we medeniýet meseleleri boýunça guramasynyň adamlaryň maddi medeni mirasynyň sanyna girdilen baradaky şahadatnamanyň gowşulmagy merkezde geçirilen dawranyň derejesini we ähmetini belende götürdi. Türkmen alawaýlarynyň dünýä ýüzünde eýilýän münasip ornuny ikrar edýän şahadatnama halkymyzyň milli gymmatlygymyza bolan bu ýysanjyny we gowanjyny goşalanyrdy. Munyň özi asyrlaryň jümmüşinden göz başalýan milli ýurulgalaryň halkara giňişligindäki ikrarnamasy hökmünde kabul edilen pursatlara gurly. Häzirki döwürde ýurdumyzyň taryhy, medeni ýadygarlyklaryny we gymmatlyklaryny gorap saklamak boýunça ýaýwanlanan işler özüniň oňy netijesini berýär. UNESCO-nyň maddi medeni miras boýunça komitetiniň Hindistan Respublikasynyň New Delhi şäherine ýakyna geçirilen mejlisinde Türkmenistan tarapyndan hödürlenen türkmen alawa itlerini ösdürip yetişdirmek däpleri atly hödürnamany gollamak hakyna söýgüden kabul edilmegi ýurdumyzyň hormatly prezidentimiň ýol başlygyna öňe sürýän başlangyçlarynyň halkara giňişliginde ikrar edilýäniniň nowatdaky subutnamasyny öwrli we bu waka tutuş halkymyzyň milli gymmatlyklaryna bolan bu ýysanjyny artdyrdy. Türkmen alawaýy halkymyzyň milli buýsanjy we taryhy medeni mirasynyň aýrylmaz bölegi hasaplanýar. Şunun bilen baglykda häzirki döwürde türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy gahrman arkadamyzyň asly başlangyçlarynyň hormatly prezidentimiz arkadaly gahrman serdarymyzyň parasatly başlangyna üstünlikli durmuşa çylmak netijesinde alawaýlary ösdürip yetişdirmek, olaryň arasy ganylygyny gorap saklamak we tokum aýratynlyklaryny almasasy öwrenmek işlerine döwlet derejesinde ähmet berilýär. Sosanda halkara türkmen alawa itleri asosiasiýasynyň döredilmegi burada anyp bolýan işlere kuwwatly itergi berdi. Şeýrede ýurdumyzyň welaýatlaryna we paýtagtymyzda döwrewap tehnologiýalar bilen üpjünedilen toplumlaryň hemde merkezlerine döredilmegi, türkmen alawaýlarynyň tokum arasylygyny goramak we kämilleşdirmek boýunça almy barlyk işleriniň hasa çuňlaşdyrmagyna giň ýol açdy. Bularda ortunda maslahatda çykyş edenler bu ýysançly belediler. Ajaýyp bu ýysançly waka göndermäni gahrman arkadamyzyň arkadaly gahrman serdarymyzyň başda durmagynda halkymyzyň döreden bir ajaýyp gymmatlygy, edermen, wepaly türkmen alawaýlaryny yetişdirmek, sunugaty yetişdirmek däpleri Birleşen Milletler Guramasynyň ilim, bilim, medeniýet boýunça ýürütüdüň birligi bolan UNESCO-da adamlaryň maddi medeni mirasynyň sanawyny goşulan dığı bilen bagly hoş habar biziň ählimiziň gowun guşumyzy galatlandyrdy. Şonuň ajaýyp bir buýsançly wakanyň gelmegi göndermäni halkymyzyň gahrman arkadamyzy buýsançly bilen belleşi halkymyzyň döredici milletligi bilen bagly aýdan welilik bilen aýdan sözleriniň münkerem mamladygyny görkezden ajaýyp hakykat boldy. Türkmen alawaýlary hem türkmeniň bir hiçbir döwler halkymyzyň ýüzüniň tuwagy. Ine gahrman arkadamyz özüň ajaýyp kitaplarynda türkmen halky özüniň muradyny atynda bagtyny itinde görüp halkymyzdan itgelli gutgelli diýe. Alawaýlaryň öz häsiýeti boýunça edil bedewatlarymyzyň uzun wagt garalyk çapuglara yaramlydygy, türlü geografik şertler çalt uýgulaşyp bilýändigini, howa şertlerine çalt uýgulaşyp bilýändigini, uzak aralyga ýürüşlere çadamly bedewlerdigini, obodan bedewlerdigini gahrman arkadamyz bu ýysanç bilen belläp geçe şoň ýaly alawaýlarymyzdan ne görüň öz iýetine wepaly gaýty mülakatly. Şoň ýaly ajaýyp bu ýysançly wakanyň bir bolmagy bilen türkmen alawaýlaryny yetişdirmek däpleri atly milli hödürnamanyň Birleşen Milletler Guramasynyň umumy adamzat gymmatlyk hökmünde bir kabul edilmegi bilen arkadaly gahrman serdarymyzy
Gahrman arkadamyzy ähli halkymyzy tutuş dünýäniň içinatlaryny tüýsürekden gutlaýar goýun şuňaly ajaýyp bu ýoşançly wakalaryň howru köp bolsun bede şeýle döwletde gurany ajaýyp zamanan peşkeş beren milli gymmatlyklaryň şan şöhratyny dünýäde bolýan türkmen halkynyň milli lider Gahrman arkadamyzyň döwletli başlangyçlaryny üstünlük dowam edýän, münasip dowam edýän arkadaly Gahrman feýdarmyzyň janlarta belent başlar aman bolsun alyp barýan ýyly ýurt bäkbitde tutumly işleri hemişe rowaşlyga beslesin. Şeýlede dawaranyň dowamyna türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman arkadamyzyň türkmen alawa itlerini ösürip yetişdirmek diýip ratly milli hödürnamanyň UNESCO-nyň adamzadyň maddi medeni mirasynyň sanagyna girilmek münasibetli hormatly prezidentimiz türkmen halkynyň hem-de Türkmenistanyň halk maslahatynyň adyndan aýdan gutluk sözleriniň ähmetini ünserli. Onna bilinşýäli, alawaylaryň tohumçylyk işini ösürmek hem-de kämilleşdirmek içinatlyk wagtdaky giňgerini işleriniň esasy ugurlardyr. Türkmen alawaýy dünýäniň iň gadymy tohum etleriniň biri bolmak bilen merdany halkymyzyň genji hazinasydyr we asyrlardan göz başalýan milli mirasydyr. Türkmen alawaýlary eýetine wepadarlygy, batyrlygy, gaýdusuzlygy bilen bütün dünýäde giňden tanalýar. Şunun bilen baglanykda alawaýlaryň dünýädäki awraýyny we şöhratyny artdyrmak boýunça halkara hyzmatdaşlygy da aýratyn ähmet berilýär. Şunun bilen baglanykda ýurdumyzda uly dawra bilen geçirilýän türkmen alawaýynyň bayramyna da sary ýurtlardan köp sany hünärmenleriň, durly ýurtlaryň içinatlarynyň gatnaşýanlyklaryny bellemek gerek. Bolsa öýdary tejribe açmagy we hyzmatdaşlygy ýygydaly işleňleşdirmäge mümkinçilik berýär. Ýerde guralan dawralar halkymyzyň milli buýsansy bolan alawaýlara döwlet derejesinde ähmet berilýäni, olaryň dünýädäki şan şöhratyny hasa belende götürmek, milli içinatlyk duňatyny ösdürmek boýunça giňgerini işleriň durmuşa geçirilýäni aýdynlyk bilen tasdiqlady. Dawranyň ahyryna watmazlar hormatly prezidentimize ýüzlenme kabul etdiler. Onda Gahrman arkadamyzyň milli gymmatlyklaryny dawralandyrmak boýunça öňe süren başlangyçlaryň arkadaly Gahrman ferdarymyzyň parasatly başlangyna üstünlükli durmuşa geçirilýän işlere hoşalyk sözleri beýan edilýär. Türkmen alawa itlerini ösürip yetişdirmek däpleri atly hödürnamanyň Birleşen Milletler Guramasynyň bilim, ilim we medeniýet meseleleri boýunça guramasynyň adamzadyň maddi medeni mirasynyň sanagyna girilmegi münasibetli guralan dawra paýtatymyzyň açylyk sport toplumuna dowam etdi. Aşgabat açylyk sport toplumuna bayramçylyk ýagdaýy emele geldi. Toplumun açık manejinde tarihi wakanyň hormatyna ýurdumyzyň şöhrat kazanan alawaýlaryň hem-de ýylyň türkmen edermen alawaýy atly halkara bäseşiniň ýeňjileriniň görkezilişi boldy. Bu ýeçäre belent ruha wesenen joşguny aýdym saly çykyşlaryny utgoşukly dowam etdi. Munyň özi ýurdumyzyň we halkymyzyň durmuşynda möhüm ähmeti bolan şany wakalaryň guramaçylyk derejesine toplumlaryň esasy çemeleşilýäniniň nowatdaky beýanydyr. Beýlenşýäli edermen türkmen alawaýlary ata-babalarymyzyň wepaly dosty, üý ojagynyň ygtybaly goraşy bolup gelipdir. Dünýäniň naýwaşy tohumlarynyň biri hasaplanýan alawaýlar halkymyzyň dünýä beren milli mirasydyr. Ata-babalarymyz tarapyndan asalaryň dowamyna tohum araslygy aýawly saklanyp, biziň günlerimizde üýtgöwsiz ýagdaýda gelip ýeten türkmen alawaýy bütün adamzat medeniýetiniň gymmatly mirasyna öwrülip, dünýäde bar bolan tohum itleriniň iň naýwaşy nuskalarynyň biri hökmünde ikrar edildi. Aşgasmanyň asyrnaky manejde guralan şäherde 2021-nji ýylda geçirilen ýylyň edermen türkmen alawaýy atly gözellik bäsesiniň ýeňjisi bolan Türkmenistanyň döwlet serhet gullugyna deýişli Akan 2022-nji ýylda geçirilen ýylyň edermen türkmen alawaýy atly gözellik bäsesiniň ýeňjisi Içeri işler ministrine deýişli bolan Oňurhan 2023-nji ýylda geçirilen ýylyň türkmen edermen alawaýy atly gözellik bäsesiniň ýeňjisi Türkmenistanyň milli howpsuzlyk ministriniň Akan hem-de 2024-nji ýylda geçirilen ýylyň türkmen edermen alawaýy atly gözellik bäsesiniň ýeňjisi Aşgabat şäheriniň ýaşaýjysy Resul Kerimowa deýişli Aqoş. Şeýlede şu ýyl geçirilen ýylyň türkmen edermen alawaýy atly gözellik bäsesiniň ýeňjisi Goranlyk ministrine deýişli bolan wepaly atly nusgalyk türkmen alawaýlary gezekli gedegine çykdylar. Ma'lum şeýle bu bäsesiň ýeňjilerine deýişli şahadatnama, göçme kubok hem-de hormatly prezidentimiz arkadaly Gahrman ferdarymynyň adyndan gymmat bahaly sowgat ýeňil awtouloglar dawaraly ýagdaýda goşurylypdy. Bu görnüşler ýurdumyzda türkmen halkynyň milli lideri,
Türkmenistan'ın halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamyň saýasynda hem-de hormatly prezidentimiz Arkadaly Gahrman Serdarymyň parasatly başdanlygyna ýurdumynyň işşinaslyk sunmatynyň ýygy-däli kämilleşdirilýäniň hem-de üstünlükli dowam etdirilýäniň aýdyn subutnamasydyr. Munyň özi paýhasly pederlerimiziň döreden milli gymmatlyklaryň dünýä nusgalyklaryň we alawaýlary ösdürip yetişdirmekde milli ýörelgeleri mekdebiň döredileniginiň aýdyn subutnamasydyr. Mälim bol şäli her ýylyň oktýabr aýyna türkmen alawaýynyň bayramynyň bellenýän pursatlaryna ýylyň türkmen edermen alawaýy atly halkara bäseşiniň geçirmeginiň ähmetine ünsärli. Munyň özi türkmen alawaýlarynyň halkara giňişligine eýleýän ornuň pugtalanmagyny şertlendirýär. Şeýlede şany sene münasibetli alawaýlaryň keşfini, şekillendiriş we amaly haşam sungaty eserlerini çeper beýan etmek boýunça dörejilik bäseşiniň guralmagy türkmen iline alawaýlara aýratyn gadyr goýulýanyny alamatlandyrýar. Buňky çäräniň dowamyna ähli görkezler wagtda ýokary netije gadanan alawaýlaryň görkezme çykyşlary ören täsir boldy. Olar eýerläriniň öwreden enliklerini tomaşaçylara görkezdiler. Meýi görnüşler ýurdumyzda alawaýlaryň çöhratly ýoluna başlanan çärlerin netijelik häsiýeti eýe bolýanyny görkezdi. Taryhdan belli bolýan türkmen alawaýlary edermenligiň wepadarlygyň ajaýyp nusgasyny görkezdirler. Hormatly prezidentimiň belleşi ýaly her iki döwürde özüniň gadymy görnüşini saklap galan türkmen alawaýlary halkymyň gözellik, maddi we ruhy gymmatlyklary baradaky düşünjeleriniň esasy nişanlarynyň biridir. Taýsız bedewatlary seýsäp yetişdiren türkmen halky arasa gany tohum alawaýlaryny yetişdirmekde de dünýä nusgalyk ýoly döredipdir. Olar alawaýlarda iýesine wepalyk, hüşgärlik, ugur tapyjylyk, garadan gaýtmazlyk ýaly häsiýetleri kemale getirmegi başarypdyrlar. Arasa gany tohum alawaýlary gadymy halkymyň dünýä medeniýetine goşan ajaýyp goşandydyr. Türkmen alawaý itlerini ösdürip yetişdirmekde äpleratly hödürnamanyň UNESCO-nyň adamdadyň maddi däl medeni mirasynyň sanawyna girilmegi münasibetli goralanan dawara infanyň wepaly dostunyň şanyna geçirilip, ol ýatda galyjy wakalara we täsirli pursatlara baý boldy. Ýurdumyň medeniýet we sungat ustadlarynyň joşuny çykyşlary dawaranyň derejesini hasa belende götürdi. Ýakymly owadlarda türkmen halkynyň dünýä beren gymmatlygynyň taryhy ähmeti öz beýany tapdy. Aydym saatlar ýurdumyzda milli gymmatlyklaryny gorap saklamak we olary dünýäde giňden wagt etmek boýunça döwlet derejesinde amal bolýan beýik işleriň senasy bolup ýaňlandy. Ýerde Gahrman Arkadamyň sözlerine döredilen türkmen alawaýy atly aýdymyň ýerine ýetirmegi dawaratnyjlaryň bayramçylyk ruhyny belende götürdi. Olaryň şowkanly el çapışmalary sungat ustadlaryň taryhy ähmeti bolan pursatlar münasibetli ýaňlanan aýdym saatlara berilen ýokary baha hökmüne kabul edildi. Şeýlelikde taryhy waka münasibetli ýaýganylan dawaralar halkymyň milli buýsancı bolan alawaýlara döwlet derejesinde ähmet berilýäni, olaryň dünýädäki şan şöhratyny hasa belende götürmek, milli içinatlyk sungatyny ösdürmek boýunça giň gerimli işleriň durmuşa geçirilýäni aýdynlygy bilen tatbiqlady. Paýhasly pederlerimiziň taryhyň dowamyna döreden milli gymmatlyklarynyň hataryna wepadarlygy, gaýdusuzlygy bilen giňden tanalýan alawaýlary möhüm orunda ýeşirler. Halkymyz alawaýlary ösdürip yetişdirmek we terbiýelemek boýunça asly däpleri baş ýörelge edinipdir. Alawaýlaryň taryhyna gelip çykyşyna uly gyzyklanma bildirýän içinatlar alawaýlary kişiliginden başlap terbiýeläpdirler. Bu ugur boýunça ýeterlik tejribe toplanan adamlar alawaýlaryň döşüni, penjelerini hem-de kellesini synap olaryň nä derejede edermen boljakdyklaryny kesýäp bilipdirler. Bu usullaryň nesilden nesile geçirilmegi netijesinde türkmen alawaýlarynyň dünýä ýüzündäki şan şöhraty berende galdy. Bolsa halkymyň wepaly alawaýlary ösdürip yetişdirmekde nusgalyk mekdebi döredip bilenlikleriň nowatdaky beýanydyr. Türkmen içinatlary alawaýlary ösdürip yetişdirmek, olary dünýäde giňden wagt etmek ugruna döwlet derejesinde ähli zerur mümkinçilikleriň döredilýäni üçin türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamyda hem-de Arkadaly Gahrman Serdarymyda alkyş sözlerini aýdýarlar. Şeýlede türkmen içinatlary ýurdumyzda döredilýän ýokary derejeli şertlerden netijeli peýdalanyp alawaýlaryň arasynda ganylygyny gorap saklamak, olaryň şan şöhratyny dünýä ýaymak ugruna ähli tagallalaryny gaýgyrmajakdyklaryny ananyrýarlar.
Türkmen alawa itlerini ösürüp yetiştirmek däpler atly milli hödürnamanyň UNESCO-nyň adamdadyň maddi medeni mirasynyň sanyna girizilmegem. Ýurdumyzda bu gurda amala aşyrýan işleriň aýdyn suwtnamasydyr. Dün Ýallazy mehmanhanasyny Türkmen Awstriýa dostluk toporunyň mejlisi geçirildi. Onu şu ýylyň dowamyna ýerine ýetirilen işleriň jemleri jemlenildi. Utgoşukly görnüşde geçirilen mejlisi Türkmen we Awstriýa tarapyndan toporuň agzalary gatnaşdylar. Awstriýa Türkmen dostluk toporunyň ýolbaşçysy Neda Berger duşlugy açyp, Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy, Gahrman Arkadamyz bilen ýakyna geçiren duşlugynyň ähmiýetini bellidi. Şeýle-de medeniýet ulgamyny durmuşa geçirilen möhüm bilelikdäki tassamalara, maglumat alşmalaryna we hormatly prezidentimiziň parasatly başçylygyna, soňky ýyllarda netijeli hyzmatdaşlygyň hasy potulanyrlýanyna aýratyn üns çekdi. Çykyş edenler özara ynanşmak we berip-beren bähwitlerini hormat goýmak ýörelgelerini esaslanýan Türkmen Awstriýa gatnaşyklarynyň ýokary derejesini kanagatlanma bilen bellediler. Noktalşy ýaly iki ýurdum bilelikdäki tassamalar durmuşa geçirmek üçin bar bolan uly mümkinçiliklerden dolu peýdalanmaga çalyşýar. Duşuň dowamyna iki tarapdan hyzmatdaşlygy mundan beýlegen potulanyrmaga we toporlaryň iş ugurlaryny giňeltmäge gönükdirilen bir näçe möhüm meselelere garaldy. Hemde ara anyp maslahatlaşyldy. Sany ulgam arkaly çykyş eden gatnaşyjylar iş uğurlyk gatnaşyklarynyň potulanyrlýanyny bellep, täze başlanyşlaryň hemde durmuşa geçirilen tassamalar, ägirt uly mümkinçilikleriniň bardygyny noktadylar. Özara bähwitli ykdysady hyzmatdaşlygy ösdürmek we medeni diplomatiýa arkaly iki tarapdan gatnaşyklary hasy potulanyrmak ara anyp maslahatlaşylan esasy meselelerin hatyryna boldy. Mejlisi 2026-njy ýyl üçin geljek uly bolan beýlik tassamalar hem ara anyp maslahatlaşyldy. Toporuň işini işleňleşdirmäge we bilelikdäki işe, öňdewarjy türkmen kompaniýalarynyň gatnaşmagy bilen bagly meselelere de garaldy. Türkmen Awstriýa dostluk toporunyň mejlisine gatnaşyjylar iki ýurduň arasynda ýoly goýulan gatnaşyklar hasy ösdürmäge berilýän uly üns üçin Gahrman Arkadamyza we hormatly prezidentimize hoşallyklaryny beýan etdiler. Arkadaly Gahrman serdarymyzyň halkara sport ýaşlaryny we ders bäsleşiklerini, baýrakly orunlara münasip bolan ýaşary hemde olaryň halypy mugallimlerini we tälimçilerini sylaglary gowşurmak münasibetli çäreler geçirildi. Şa serpaýyna münasip bolan turgunlary, tälimçiler özüne jemleýän ýurdumyzyň harby hukuk goraýjy edaralarynyň ýokary mekdepleriniň guramagyna geçirilen davrlar ruhlentligi beslendi. İçeri işler ministerlerinin Mälik Ulyberdi Muhammedow adynyky 10.01-nji harby bölüminde dawarly çäre geçirildi. Mälum şeýle halkara sport ýaşlaryny üstünlük gazanan turgunlar we tälimçileri Arkadaly Gahrman serdarymyzy Şa Serpaýy bilen sylaglady. Olaryň arasynda içeri işler ministerleriniň turgunlarynyň bolmagy hasam boýsunurjydyr. Soňra dawarly çäre harby bölümiň medeniýet öýünde dawarly maslahat bilen dowam etdi. Çykyş edenler häzirki wagtda sportu ösüşiň, parahatçylyk hemde anaşmagy potulanyrman guraly hökmünde uly üns berilýändigini, bu gurda içeri işler ministerleriniň hem gaýry durmaýanlygyny noktadylar. Şeýle-de sylaga münasip bolan turgunlary ýurt asudalygyny goramak bilen bir hatarda sport älemine gazanan üstünlikleri bilen gutladylar. Maslahatda turgunlaryň enatalarynyň gatnaşmagy, olaryň şadlyk duýgularyny paýlaşmagy aýratyn turgunlary pursat boldy. Şa Serpaýy münasip bolan turgunlar watanymyza gulluk etmäge ähli mümkinçilikleri döredip berýän hormatly belin serkerde başymyza hemde Gahrman Arkadamyza alkyş sözlerini beýan etdiler. Hoşçalyk maslahaty içeri işler ministerleriniň aýdym toporunyň hoş awaza aýdymlary bilen utgoşdy. Şeýle ajaýyp çäre Türkmenistanyň Milli Howpsuzlyk Institutyna hem geçirildi. Watanymyzda amala aşylýan işleriň agzybirlik ruhyna beslenmeniň hormatyna geçirilýän çärelerde halkymyzyň bagtyarlygy we jewesligi öz beýany tapýar. Gahrman Arkadamyzyň ýoly goýan asyly we öňdönürçilikli başlangyçlarynyň berkarar döwletimiziň täze ýamynyň galkynşy döwrüne, hormatly prezidentimiziň parasatly ýolbaşygyna barha öňe ilerlemek netijesinde bilim özgörtmeleri we täsirleri üstünlikli durmuşa geçirilýär. Amala aşylýan giň göçerli özgörtmeleň baş maksady garaşady watanymyzyň dünýäniň ösün ykdysadyet hemde kämil bilim we sport ulgam bolan döwletliň hataryna goşulmagyny üpçün etmekden, diýärmide ähli boýunça mundan beýlekde ösüşiň belin derejelerini çykarmakdan ibaretdir. Bilim we sport ulgamynda halkara derejeli uly üstünlikleriň gazanylmagy ýurdumyzyň awraýyny artdyrýar. Watanymyzyň awraýynyň dünýä derejesini belinde gaýlyrýan, raýatlymyzyň ýokary döwlet derejesine sarpalanýanlygynyň nowatdaky suwtnamasy bolup, köňüllere begenlerýän ak renkli täze awtologlara münasip bolanlaryň, olaryň enatalarynyň boýsunçlary çeksizdir. Boýsunçly
duygular maşgala ojaklaryny öz boşla bedeg berdi. Döwlet derejesinde şeýle uly hormat bildirilen üçin döwlet başlymyzy hoşallyk sözleri belenden ýaňlandy. Gahrman arkadamyň saýatyny we arkadaly gahrman serdarmyň başlandygyny, watanymyň awraýyny dünýä derejesine belende götürýän raýatlarymyza döwlet derejesini hormat sarpa bildirmegi häzirki bagtyar döwrümizde täze many mazmun bilen baýlaşdyrylýar. Şol watyň özüne munyň özü eýleşimiň ýaşaş durmuş derejesiniň hiliniň ýokurlanmagyna hem şaýatlyk edýär. Çünki täze awtuluga eýe bolmak şeýle duýmagy esas berýär. Haçyn ola şäher paý bolup nesip edenne bolsa, ola mezimiz döwletlilikdir. Uly bagtyarlykdyr hemde rızgal bereketdir. Türkmen Döwlet Benagerlik Guruluşyk Institutynyň hormaty prezidentiň halkara sport ýarşlaryna we ders beýleşiklerine baýrakly orunlara münasip bolan ýaşary hemde olaryň halypy mugallimlerine, tälimçilerine seýlaglar gowşurmak münasibetli dawarly şäher geçirildi. Professor mugallimler we talip ýaşary hormaty prezidentiň şäher paýyna münasip bolan institutyň ýeşgärni we taliplerini gydagan garşyladylar. Soňra ajaýyp waka münasibetli Türkmen Döwlet Benagerlik Guruluşyk Institutynyň hoşallyk maslahaty geçirildi. Çıkışlarda halkara parahatçylyk we anaşmak ýylynyň her bir günniň bilim ulgamyna hem döreçilik üstünliklerini, şähni wakalary besenip ýurdumyzyň täze taryhyna ajaýyp sähypalan ýazylýanyny ýatydylar. Hoşallyk maslahatyny hormatly prezidentiň şäher paýyna münasip bolan institutyň ýeşgäri we talipleri ýürek boýsunçlaryny aýtdylar we şeýle üstünlikleň sahatyny duran hormatly prezidentiň hoşallyklaryny beýan edip, geljekde hem watanymyzyň dünýädäki awraýyny belende götürmek ugruna ähli ukyp başlanyklarını gaýgyrmajykdyklaryny ananyrdylar. Men Türkmenistanyň Içeri işler ministrliginiň Malik Guly Berdimuhammedow adyndaky 10-njy harby bölüminiň eskeri Atamradow atajan. Men 6 ýaşymdan näre sportyň kickboks görünüşi boýunça meşgullanyp gelýärin. Men şu ýyllaryň dowamynda ençemegedek ýurdumyzyň çäklerinde geçiren ýarşlarda şeýle de halkara ýarşlaryna, dünýä çempionatlaryna gatnaşyp, baýrakly orunlara ençemesine münasip boldum. 2025-nji ýylda Birleşen Arap Emirliginiň Abu Dhabi şäherinde geçirilen dünýä çempionatyna gatnaşdym. 54 kilo aramda çykyş edip, baýrakly birinji oruna münasip boldum we rekordy täzelemäni başardym. Aşgabat şäheriniň Olimpiya şäherçesinde geçirilen dawaraly çärede maňa hormatly prezidentimiziň şäher paýyny almak maňa da mesir etdi. Şu pursatdan peýdalanyp biz ýaş turgunlara şeýle ajaýyp mümkinçilikleri döwredip berýänligi üçin gahrman arkadaly gahrman serdarymyza köp sag bolsun aýdýaryn. Men Türkmen Döwlet Beýleki Sport Institutynyň 3-nji ýyl talibi Islam Ewezow. Berqara döwletimiň täze ýamyna galkynç döwründe halkara parahatçylyk oýnanyşmak elini, gahrman arkadaly gahrman serdarymyzyň ýolbaşçylygyny ýurdumyzda sportda uly ünsürler. Halkara parahatçylyk oýnanyşmak elini türkmen turganlarymyz halkara dünýä we ders beýleşiklerini üstünlikli çykyş edip, altyn, kümüş, bürünç medallara münasip bolýar. Bu gazandan üstünlikler ata watanymyzyň halkara awraýyny ýene bir ýedek belende götürdi. Ene bugün hem arkadaly gahrman serdarymyz halkara parahatçylyk oýnanyşmak elini türkmen turganlarymyzyň gazanan ýeňişi münasibetli şäher paýyny ýapdy. Maňa da arkadaly gahrman serdarymyň şäher paýyna münasip bolmak meýser etdi. Bizim arkadaly gahrman serdarymyzyň gahrman arkadamyzyň dördüp berýän mümkinçiliklerini peýdalanyp, halkara dünýä ýaşlaryna gatnaşyp, ýurdumyzyň baýdagyny belende götürýär. Bize şeýle giň mümkinçilikleri dördüp berýän. Gahrman arkadaly gahrman serdarymyza köp sag bolsun aýdýar. Gahrman arkadaly gahrman serdarymyzyň janlary sag, ömürleri zok bolsun, tutýan tutumly işleri waşygy beslensin. Türkmen turganlary häzirki günlerde halkara ýarşlaryna üstünlikli çykyş edip, ýeňişlerini baýram edýärler. Belen sepketleriň eýlenilmegi öz boşly sowgatdyr. Ýokary netijeler türkmen sportunyň awraýyny belende götürýär. Türkmen turgany boks boýunça Birleşen Arap Emirliklerine tamamlanan dünýä çempionatyna şowly çykyş etdi. Bu ýarışda 71 kilogram agramda çykyş eden Balkan welaýatynyň magtymly ýetramynyň sport mekdebiniň tälimçi muallimi Bayram Durdy Nurmuhammedow 3-nji oruny eýläp, brons medal gazandy. Bu ýeňiş Türkmen boksunyň taryhyna gazanylan ilkinji üstünlikdir. Ma'lum bolýarly, dünýä çempionatyna 109 döwletden 428 turgun gatnaşdy. Eýleşmeden çykyş eden agramyna 36 turgun baýrak uğruna bäseşdi. Şolaryň arasynda 3-nji oruny eýläp, Türkmen boksunyň taryhyna täze sahypanýadan turgunymyzyň kämilligine, maktada okunlygyna, ýeňişe bolan ihlasynyň ýokurdygyna esasy bolsa, duşukda görüşi alyp barmakda aýratyn häsiýetleriniň bardygyna hünärmenler ýokary baha berdiler. Şeýle ýeňişlerden gazanylmagynyň göz başynda
hormatly prezidentimiň Türgünler baradaky gollawynyň Gahryman arkadamynyň binyadyny berkden tutan özgertmeleriniň duranlygy aýratyn bilýärliklidir. Dünýä çempionatyna belin sekbeden eýlenmegi türkmen sportunyň awraýyny belende götürdi. Hormatly adamlaryň bolsa ýordamdan welaýetlerini we paýtatmyda Aşgabatda şu gün 17 dekabrda gündüz boljak howa barda. Türkmenistanyň hidrometeorologiýa barada gullugynyň berýän habar bilen tanyş bolam. Balqın vilayatyny ýetgäp durýan bulatly howa bolup, azkem ýağış ýagar ömürli bolmagy mümkin. Demirgazyk günogordan tezligi sekundda 10-15 metre ýetýän şamal öksür. Howa 3-8 gradus, kenarya taraplaryna bolsa 1-6 gradus maýl bolar. Ahal vilayatyny ýetgäp durýan bulatly howa bolup, gargaçykly ýağış ýagar ömürli bolmagy mümkin. Demirgazyk günotardan tezligi sekundda 9-14 metre ýetýän şamal öksür. Howa 1-6 gradus maýl bolar. Mara vilayatyny ýetgäp durýan bulatly howa bolup, gargaçykly ýağış ýagar ömürli bolmagy mümkin. Demirgazyk günotardan tezligi sekundda 9-14 metre ýetýän şamal öksür. Howa 3-8 gradus maýl bolar. Lewap vilayatyny ýetgäp durýan bulatly howa bolup, ýağış ýagar ömürli bolmagy mümkin. Demirgazyk günogordan tezligi sekundda 9-14 metre ýetýän şamal öksür. Howa 4-9 gradus maýl bolar. Daşady vilayatyny ýetgäp durýan bulatly howa bolup, ömürli bolmagy mümkin. Demirgazyk günogordan tezligi sekundda 9-14 metre ýetýän şamal öksür. Howa 2 gradus sowukdan 3 gradus çenli maýl bolar. Paýtatmyda Aşgabatda ýetgäp durýan bulatly howa bolup, gargaçykly ýağış ýagar ömürli bolmagy mümkin. Demirgazyk günotardan tezligi sekundda 11-13 metre ýetýän şamal öksür. Howa 3-5 gradus maýl bolar. Ýordamyz boýunça dekabr aýynyň 17-sine magnit hadisasynyň gowşak täsirli bolmagyna garaşylýar. Edil watandaşlara gaşpasyny howanyň derejesini ýetgäp durýanyny nazar alyp, gasyryň aýratynlyklaryna laýyklykda geýmegi, şahsy we jemgyýetçilik arasaçylyk tertipli günlerini berjä etmegde maslahat berýär. Mähriban ýylaşara bular berjä etseňiz ýylyň islenip pasyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mähriban adamlar, şunuň bilen watan habarlar gepleşiginde jemleýär. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe ata watanymyz Türkmenistan ähli wabatlarda söşür we senýä ähli söşlüň özünde bolsa halkyň bähidi bar, çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam çynür. Hoşsag bolyň, edidileşer.
Salam alik mehriban vatandaşlar, sağaman oturanlısınız. Altınazır Türkmenistan tele yayılımı öz işini bir taraf diyar atlı gepleşiginin nowatda sany bilen dowam edýär. Gepleşigimiziň başynda Türkmen halkynyň milli lider Gahrman Arkadağymyzyň, Arkadağ Gahrman serdarymyz hormatly prezidentimiziň döwlet ähmetli il bähwitli alyp barýan işleriniň mundan hem beýlek rowaşlyklary, üstünlükleri wetlenmeň tüýsürekden ardy edýär. Gahrman Arkadağymyzy, Arkadağ Gahrman serdarymyzy ähli Türkmen halkymyzy täze 2026-njy ýylymyzy bilen, täze ýyl bayramçylygy bilen tüýsürekden gutlaýar. Elbetde bugün köwünde döwletli diýarymyzda ul işler durmuşa geçirilýär. Halkara parahatçylyk we anaşmak ýylymyzda biziň dostluk dowany gatnaşygymyzyň berkemegine, ýurdumyzda bellenip geçilen bir taraplygymyzyň bayramçylygynyň 30 ýyllygyny bir aýdym görmek boldy. Elbetde biziň ýurdumyz dost doganlygyna çağırjy ýurtlaryň biri bolup durýar. Açyk kapylar siýasatyny uludan giňden açyp belleýän ýurdumyz bugün köwünde dünýä ýüzüne ýaňsalýar. Elbetde ýurdumyzyň ösmegine, ýurdumyzyň dost dogany gatnaşyklarynyň berkemegine, abadan hem asuda bolmagyny, Gahrman Arkadağymyzyň, Arkadağ Gahrman serdarymyzyň alyp barýan işleri uludygyny aýdynlygy bilen ýene-de bir gezek görmek bolýar. Mehriban vatandaşlar, naýaňam belleşimi diýäli, biz uly bayramçylyklary bellek geçdik, ýene öňümizde de täze ýyl bayramçylygymyz. Elbetde şu ýylyň ahyrlap barýan günlerine biziň ýurdumyzda, ähli pudoklarda, ulgamlarda alınıp barlan işler, yetilen üstünlükler, öňde goýulan maksatlar dogrusyna söhbetli görnüşler ýazga geçirip size ýetirmegi makul bilip, ona näme mehriban vatandaşlar biziň gepleşigimizden daşlaşmak. Mehriban vatandaşlar, biz gepleşigimizi söhbetdeş arkaly dowam edýär. Biziň häzirki söhbetdeşimiz Türkmenistan Awtomobil Uluglar Ministrliginiň baş hünärmeni Kerim Täçmuradow. Kerim, biz sizi gepleşigimizi hoş gördük. Nämälim bolşy ýaly toýlar toýlaşýan diýarymyzda baky bir taraplygymyzyň 30 ýyllyk toýuny Türkmenistan diýarymyz, ata watanymyz uly şatlyk şowkun bilen bir dawarada geçirildi. Elbetde biziň bu bayramçylygymyzda dostluk doganlyk ýurtlarynyň bir näçe mihmanlar geldi. Mihmanlar garşylamakda bayramçylygymyzy ýokary derejede geçirmekde bir ul üstünliklere eýe bolny. Enha adyndan belli bolşy ýaly biziň şu tamamlanyp barýan 2025-nji ýylymyz halkara parahatçylyk we anaşmak ýyly diýip atlanyrly. Elbetde şu ýylymyzda da biziň şu dostluk dowany gatnaşyklarymyz hasamar berkedi diýip buýsanç bilen bellek geçetimiz gelýär. Sebäbi biziň döwletli diýarymyz bir parahat söýji, abadan asuda ýurtlaryň biridiň bir öz ýurdumyzda däle eýsem beýleki doganlyk dostluk ýurtlarynyň hem şeýle bir dostluk gatnaşygyny bir ýaşamagy, şolaryň bir dostlugy el uzatmagy, tatanam şol abadan asuda ýurtlar bilen gatnaşmakda ul işleri durmuşa geçirdi. Anha Kerim şu mahal bir söhbet etmekçi, elbette täze ýylymyz bosagada diýdik. Elbette täze ýylymyz bosagada diýemizde şu biziň 2025-nji ýylymyzyň bir dowamyna Awtologlar Ministrliginde de umuman dürli edara kärhanalarda bir näçe işler durmuşa geçirildi. Ýurdumyz ykdysat taýdan ösdi, pohtolandy. Indi söhbetimizi şolar dogrusyna dowam etsek. Bir karar döwletiniň täze ýamynyň galkynç döwrüne belent mertebeli prezidentimiziň taýsy tagallalary netijesinde ösüşüň täze belentleriniň rowşan ýol bilen ynamly öňe barýan türkmen halky bugünkü eşretli bagtyar zamanyny hödürüň görüp ýaşaýar. Türkmenistan özüniň miýdemez jewitligini, agdybirligini, asudalygyny görkezip, bir karar döwletimiz mundan beýlekde ösürmeň ýoluna bir aýgytly adymlar edýär. Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadağymyzyň döwlet adam çüýnür diýen ýörelgesine hormat prezidentimiz Arkadağ Gahrman serdarymyzyň watan diňe halky bilen watanlar, döwlet diňe halky bilen döwletdir diýen bir
beýik insanperwer ýöreligler netijesinde ýurdumyzyň ykdysadyýatynyň ähli urlaryna ulaşýar gazanýar. Türkmenistan döwletimiz goňşy döwletler, halklary bir-birleri bilen dostlaşdyrýan, doganlaşdyrýan döwlet hökümine, halkary sahnasyna çykyş edýär. Ýurdumyzyň iň bir ajaýyp bayramlarynyň biri bolan şanly bir taraplygymyz Akşäherimiz Aşgabatda şeýle hem ýurdumyzyň beýlek şäherlerine bir uly dawaralara betlenip, baky bir taraplyk toýumyz bir ullan bellenip geçildi. Bir taraplyk diýilende bir dünýäniň türlü döwletlerini özara hyzmatdaşlygy ösdürmek, ýurtlary dostlaşdyrýan döwlet gözeňelýär. Hormat prezidentimizin bir taraplyk hakyna aýdan şeýle bir ajaýyp sözleri bar. Türkmenistanyň bir taraplygy diňe bir türkmen halkynyň dälle bir eýsem bütün dünýä bileleşiginiň gymmatlygydyr diýip ajaýyp belläp geçýär. Muňa mysal edip soňky ýyllarda berkarar watanymyzyň ykdysady kuwatyny berkitmekde, halk hojalygynyň pudoklaryny ösdürmekde, goramak ukybyny ýokarlandyrmakda, kanunçylygy we hukuk tertibini bir üpçün etmekde uly üstünlikleriň gazalýanlygyny uly buýsanç bilen bellemek bolar. Berkarar döwletimiň täze ýamy galkynyş döwrüne dünýäniň ähli döwletleri we awryl halkara goramalary hemişelik bir tarap Türkmenistan alyp barýan daşary siýasatyny biragdan kyrar edýärler. Özü täze Türkmenistana berilen hemişelik bir tarap derejesi islenlik harby siýasat toparlary we goramalary gatnaşmazlyk ýöreliglerine daýanýar. Munyň özü biziň döwletimizde bir işçiň parahatçylyk derejesi siýasaty alyp barmagy uly mümkinçilikler döredýär. Ene kelim şuna hal bir tanıştıramada belläp geçdik. Avtomobil ulaglar ministerliginiň baş günärmendi. Beni şu ýurdumyzyň ötüşi, özgörüşini elbetde siziň hem zähmet çekýän idara kärhanalaryňyzda elbetde ul işler alınıp barlanlar geljekde öňüde maksatlar goýulanlar. Indi şol 2025-nji halkara parahatçylyk we anaşmak ýylymyzda bir ýetilen üstünlikler, döredilen mümkinçilikler alınıp barlayan işler doğrusunda söhbetimiz dowam etse. Ýurdumyzda hormat prezidentimiziň başda durmagyna, ykdysadyýetimiziň beýleki ugurlaryna bolşýaly ýurdumyň awtomobil ulaglar ulgamyna da bir uly ösüşler gazanýar, öňe gazanýar. Hormatly prezidentimiz arkadaşlar gahrman serdarymyzyň tutuş türkmen halkyna dünýäniň bir ösen döwletlerinden ýokary hilli döwrewap awtologları, ýagny ýola satna diýen awtobuslary, ýeňil taksileri satyn alyp berdi. Hatay Halk Respublikasynyň bir ýutan kysymly ýokary hilli döwrewap ýola satna diýen awtobuslarymyz bugunky paýtagtymyzyň şaý ýollaryny özleriniň aklygy, döwrewaplygy bilen aýratyn tapawutyn gelýärler. Awtologlar bir dünýä standartlaryna laýyk gelmek bilen raýatlar üçin bir ýolagçylar üçin bir uly mümkinçilikler döredilen ýolagçy gatna diýen awtobuslarymyza gözegçilik etmek maksady bilen Türkmenistan Awtomobil ulaglar ministerliginiň edara binasynda ýörüýte GPS ýagny navigasiýa gözegçilik ulgamy bölümi döredilen şol ulgamyň üstü bilen häzirki wagtda şol awtologlaryň şäheriň niresinden, haýsy ýolundan, haýsy köçesinden barýanlygyna, ýa bolmasa onuň tizligine, onuň tehnik ýagdaýyna gözegçilik etmäge uly mümkinçilikler döredilip berilen. Ýurdumyzda şeýle hem ýeňil taksi hyzmatlary bir giňden ýaýbanlandyrylan raýatlarymyzyň islan ýerine barmak mümkinçilikler döredilen, ýa bolmasa tiz taksi hyzmatlary bir ýörüýte hyzmatlary gurnalyp raýatlaryň islan wagtynda ýeňil taksini özüne ýetirmek mümkinçilikleri döredilip berilen. Hemmämize ma'lum bolşýaly bir ýurdumyzyň bayramlarynyň biri bolan bir Bosagamda täze ýyl bayramçylygy ýetip gelýär. Täze ýyl bayramçylygyna ýurdumyzyň ykdysadyýatynyň beýlek pudoklaryna bolşýaly biz hem Türkmenistan Awtomobil ulaglar ministerliginiň işgärleri bolup täze ýyl bayramçylygyna bir ýokary derejede taýýarlykly barýat. Täze ýyl bayramçylyk günlerine ýurdumyzyň raýatlaryna ýa bolmasa ýurdumyza gelýän daşary ýurtly mihmanlaryna ýokary hil awtolog hyzmatlaryny görkezjekdigimizi inanýar. Akşäherimiz Aşgabat bir bayramçylyk bir lawasyna betlenni. Täze ýyl bayramçylyk günlerine bir raýatlarymyzyň bir täze ýyl arçalarynyň ýa bolmasa bir döwlet derejesine geçirilen konsertlerine, gidýän ýerlerine awtolog hyzmatlarynyň ýokary derejede hyzmat etjekdigimizi uly buýsanç bilen belläp geçesim gelýär. Türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadaşymyz, hormat prezidentimiz, arkadaşlar gahrman serdarymyz tutuş türkmen halkyny täze ýyl bayramçylygy bilen tüýsürümden kutlaýan
Türkmen halkynyň asuda, awadan, bagtyar durmuşda ýaşama uğruna ýa-da aladalar edýän Türkmenistan döwletiniň pajarlap etmeginiň beýik ruhlandyrjylary, ýol görkezjilleri, Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadagymyň, hormat prezidentimiz Arkadagy Gahrman terdarymyň janlary sag, ömürler uzak, belent başlary aman bolsun. Goý Türkmenistan döwletimiziň halkara derejelerine adawry mundan beýlekde belende galsyn. Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadagy, hormat prezidentimiz Arkadagy Gahrman terdarymyň tutuş Türkmen halkymyzy täze 2026-njy ýyl bilen tüýsüremden gutlaýar. Sağ olun, arzularınız hasyl bolsun. Bidense de täze 2026-njy ýylymyzda halkara parahatçylyk önaşmak ýylymyzda ýa özüňiziň bellek geçişiňiz ýaly ulu üstünlüklere betlenmek tüýtürekden arzu edýär. Goý siziň maşgal ojaklaryňyzda da agdy berlik, saglyk höküm sürsin. Geljekde de özüňiziň her bir insan täze ýyl garşylaryna bir gowy süýç arzular edýär. Şol edýän süýç arzularyňyzyň hem hasyl bolmagyny tüýtürekden arzu edýär. Sağ olun. Men Türkmenistanyň Kärdeşler Arkaşyklarynyň milli merkeziniň gurulşy we senagat işgärleriniň Kärdeşler Arkalaşygy geňeşiniň etaat hünärmeni ýazjyren Mawsumowa. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüni garaşdy, baky betarap Türkmenistan döwletimiz beýik ösüşleri nazarlap, bedew bady bilen öňe barýar. Hormatly prezidentimiziň paratly hem-de öňden görjülükli ýolbaşçylygyna ýurdumyz hemme taraplaryň gülläp esmegine we halkymyzyň awadan durmuşynyň üpçün etmegine gönükdirilen giň meşwerli özgertmeler üstünlikli amal aşyrlar. Türkmen halkynyň milli lideri, döwrümizin beýik şahsiýeti Gahrman Arkadagymyzyň döwletli ýolyny üstünlikli dowam etdirýän hormatly prezidentimiz Arkadaly Gahrman terdarymyzyň paratly ýolbaşçylygyna milli iqtisadiýetimiziň ösmegine, saglygy goraýyş, medeniýet, ilim, bilim, awtomobil ulaw, ara gatnaşyk, sport we seýahatçylyk bulgamlarynyň kämilleşmegine we halkara hyzmatdaşlygyň ösdirilmegine uly işler durmuşa geçirilýär. Türkmen halkymyzyň ýaşaýyş durmuş derejesi ýygyderli ýokarlanýar. Edi diýarymyzyň şäherleri, obalary täze keşfe eýe bolýar. Amala aşyrylýan ägirt uly işleriň ählisi bagtyarlyga beslenen ajaýyp döwrümizin aýdyň şany hem-de hormatly prezidentimiziň ýygyderli alyp barýan durmuş siýasatynyň miwesi bolup durýar. Häzirki döwürde garaşsyz baky betarap Türkmenistan ýurdumyz parahat söýji hem-de ulalaşdyrjy döwlet hökmüne giňden tanalýar. Bütün adamzadyň behwetlerini, dünýä asudalygynyň we ösüşiň hatyrasyna möhüm başlangyçlary ýygyderli öňe sürýär. Şeýle hem bu başlangyçlary üstünlikli amal aşyrmaga işçiň atnaşýar. Hormatly prezidentimiziň ýurdumyzyň gülläp esmegi uğruna alyp barýan işlerini halka giňişlerini düşündirmekde, gözel ýarymyza ýetilen tepkitleri wagt etmekde biz hem Kärdeşler Arkalaşyklarynyň işgärleri hökmüne öz goşandymyzy goşýar. Hormatly prezidentimiziň içeri we daşary siýasatyna ýylyurt bütün adamzat behwetli alyp barýan işlerini halka düşündirmekde. Zähmetkeşleriň arasyna ýygyderli wagt nesihat işleri alyp barylýar. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüň halkara parahatçylyk we ynanşmak ýolunun batly gadamlaryna hem-de uly üstünliklerde öz beýany tapýar. Elbetde ýurdumyzyň her bir güni toýdur bayramlara weslenýär. Baky betaraplarymyzyň 30 ýyllyk bayramçylygy giňden bellenili. Häzirki wagtda täze ýyl bayramçylygynyň günlerini her bir günjegini giňden dowam edýär. Ýurdumyzyň ähli pudaklaryň agdy bir zähmetsewer işgärleri hem şanly täze ýyl bayramçylygyna özleriniň zähmet üstünlikleri bilen gelýärler. Adamlar hakyna taýsy tagallalary we ýadawsyz aladalary şeýle hem şu döwürde giň meçwerli tutýan tutumly işleri we taryhy beýik özgertmeler üçin berkarar döwletimiziň
parahatlygy, mehriban halkymyzyň abadan, asuda, bagtyar geljegi üçin belendi işleri durmuşa geçirýän türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadağymdym. Hende hormatly prezidentimiz Arkadaly Gahrman terdarymyzyň janlary sag bolsun, belend başlary aman bolsun. Türkmenistan döwletimiz a dawryny dünýä ýaýyp halkymyzy belend ösüşleriň aýdyň ýollarynyň alyp barýan döwletli işleriniň rowaşlyklary betlenmegini arzu edýär. Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadağymyzy, hormatly prezidentimiz Arkadaly Gahrman terdarymyzy hemde türkmen halkymyzy täze 2026-njy ýyl bilen tüýs ýüremden gutlaýaryn. Täze 2026-njy ýyl her bir türkmen ojagyna rızkal bereketiň bol bolmagyny tüýs ýüremden arzu edýäryn. Toýlar bayramlar ulaşsyn. Men Türkmenistanyň Kärdişler arkalaşyklarynyň milli merkeziniň guruluş we senaga diýişýärleriniň Kärdişler arkalaşygynyň geňeşiniň başlygy Rahman Nurdurahmanow. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynjy döwrüne 2025-nji halkara parahatçylyk onaşmak ýylyny Gahrman Arkadağymyň başlangyjy bilen Arkadaly Gahrman serdarymyň dowam etdirilmegine adaletli parasatly ýol başçylygyna garaşsyz baky bir tarap döwletimiz durmuşyň ähli ugurlaryny syýasy, ykdysady, ilim, bilim, medeniýet, saglyk goraýyş ulgamlaryny, halk hojalygynyň beýleki pudoklaryny gün saýyn beýik ösüşlere ýetýär hemde täze tepkitlere tarap bagly adamlar bilen barýar. Häzirki wagtda türkmen halkymyz Gahrman Arkadağymyň esaslanan berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynjy döwründe ýaşaýar. Gahrman Arkadağymyň Arkadaly Gahrman serdarymyň syýasatyny ýurdumyz uly ösüşlere beslenýär. Garaşsyz baky bir tarap Türkmenistan watanymyzda bayramçylyklar goşa-goşadan gelýär. Ýurdumyzda giýiňden bellenip geçilýän täze ýyl bayramçylygym ýetip gelýär. Ýurdumyzda täze ýyl bayramçylygyny şadlyk şowguny geçirmeklik üçin uly işler alınıp barylýar. Jemgyýetçilik binalarynyň öňünde biri-birinden owadan kaşan arçalar oturdylýar. Şäherimiziň köçeleriniň uğrundaky daragatly, dürli öwüşgünni sırajyklar bedeýär. Meýdançalardyr, feýilgähleri, şowguny konsert meýdançalaryna öwrülmäge taýýarlanýar. Vilayatlarda, etraf şäherçelerde täze ýyl münasibetli dawralar geçirilýär. Olar öz bolşly bedegler bilen bedelýär. Bayramçylyk çärelerini tanymal sunwat ustatlary, artistler, çağalar, dörüjülük toporlary gatnaşýar. 2026-njy ýyly garşylamaga ýokary derejede ähmiýet berilýär. Şeýle bayramçylyk şähereleri ýokary derejede geçirmäge uly mümkinçilikler döredip berýän türkmen halkynyň hak howunlary Gahrman Arkadağymyň Arkadaly Gahrman serdarymyň janlary sag bolsun, ömürler uzak bolsun, tutýan tutumly ýyl ýurt bähwetli, döwlet ähmiýetli işler hemişe rowaşlyklara beslenmegini tüýsürekden arzu edýär. Gahrman Arkadağymyzy hormatly prezidentimiz Arkadaly Gahrman serdarymyzy hemde türkmen halkymyzy täze 2026-njy ýyl bilen tüýsürekden gutlaýar. Goý täze 2026-njy ýyl her bir türkmen ojagyna rızkal bereketli bolmagyny tüýsüregimden arzu edýär. Toýlara, bayramlar ulaşsyn.
Men Türkmenistanyň Kärdeşler arkalaşyklarynyň milli merkeziniň döwlet edaralarynyň işgärleriniň Kärdeşler arkalaşygynyň geňeşiniň esas hünärmeni Oraz Mehmet we Orazgul berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynyş döwrüne ýurdumyz ykdysadyetde, siýasatda, medeniýetde, umuman ähli ulgamlarda saatlaşykly ösüşler gazanylyp, dünýäniň öňde barçy döwletleriň hataryna çykýar. Halkymyz agzybirligi, jewsligi hemra edinip, bagtyar durmuşda ýaşaýar. Her bir adamyň kalbyna zähmet çekip, ata watanymyzyň mundan meýlekde gülläp etmegine, galkynmagyna, täze derejelere çykmagyna goşmak hujuwy joşurýar. Ýurdumyzda badalga berilen her bir asylly başlangyjyň amala aşyrylan her bir tutumly işiň aňarsyna ýaşaýyş derejesini ýokarlandyrmak ýaly beýik maksatlar durýar. Elbetde durmuş ykdysady ösüş babatda uly üstünlikleriň gazanylmagy, ähli ugurdaky nusgalyk özgertmeler döwlet siýasatynyň many mazmunyny açyp görkezýär. Bu babatda jemgyýetçilik guramalar bilen bir hatarda Türkmenistanyň Kärdeşler arkalaşyklaryna aýratyn orun nägişdedir. Şoňa görä de hormatly prezidentimiz arkadagly gahrman terdarymyzyň taýsy tagallalarynyň netijesinde berkarar döwletimiziň täze ýamynyň galkynyş döwrüne ýurdumyzyň ykdysadyetiniň ähli ugurlaryna amala aşyrylýan giň meçberli oňy özgertmeleriň many mazmunyny ilat arasynda wagaz nasihat etmekde. Ýurdumyzyň Kärdeşler arkalaşyklarynyň alyp barýan işleriniň germini giňeltmek hem de onun neticeligini gazanmak maksady bilen geçirilýän çäreleriň ählisine işçän gatnaşýarlar. Garaşsyz hemişelik bitarap watanymyzyň hormatly prezidentimiziň başda durmagyny döwletimizde halkyň awadançylygy, asudalyk we durmuş üçinçiligi baradaky aladanyň döwlet derejesinde üstünlikli çözülýän döwrüne Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyzy 2022-2028 ýyllarda durmuş ykdysadydan ösdürmegiň maksatnamasyny ýerine ýetirmekde. Her bir zähmetkeşiň zähmet çekmäge howasyny artdyrmakda, uly ähmiýete eýe bolan watançylyk hereketini ýaýwanlandyrmakda döwlet edaralarynyň işgärleriniň Kärdeşler arkalaşygynyň geňeşi we oňa degişli bolan ilkinji guramalary öz öňlerine anyk wezipeler goýýarlar. Türkmenistanyň Kärdeşler arkalaşyklarynyň zähmetkeşleriniň zähmete bolan howasyny artdyrmakda, uly ähmiýete eýe bolan watançylyk hereketini ýaýwanlandyrmakda janypkeşlikli zähmet çekýärler. Ýurt meçberine geçirilýän watançylyk hereketine podagymyza degişli bolan ilkinji guramalaryň köp sanly gatnaşyp olaryň arasynda has aňatlary, baýrakly orunlary hem münasip bolýarlar. Bu çäreleriň geçirilmegi ýurdumyzda döwrüň talaby bilen deň gatanmasýan işçiň edara kärhanalaryň ýüze çykmagyna ýardam etýär. Halkara parahatçylyk we anlaşmak ýolumyzda baky bitarapligymyzyň 30 ýyllyk münasibetli Kärdeşler arkalaşygynyň milli merkezi hem bir näçe çäreleri, maslahatlary, duşuşyklary geçirdiler. Toýlar toýy olaşýan ýurdumyzda täze 2026-njy ýyl ýetip gelýär. Goý 2026-njy ýyl Türkmen halkynyň her bir ojagyna şatlyk, şowhan, rızgal, bereket getirsin. Türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadagymyzy, arkadagy gahrman terdarymyzy, Türkmen halkymyzy täze 2026-njy ýyl bayramçylygy bilen tüý ýüregimden gyzgyn gutlaýaryn. Ýurdumyzda toýlar olaşsyn, bayramlar olaşsyn. Men Türkmenistanyň Kärdeşler arkalaşygynyň milli merkeziniň gurulşy we senagat işgärleriniň geňeşiniň tehnik gözegçisi Rahim Sahatov. Ösüşler ýoly bilen öňe barýan ata watanymyzyň her bir güni toý bayramy, şany seneleri, taryhy wakalary beslenýär.
döwlet berkararlygynyň halkymyzyň asuda eşretli durmuşda ýaşamaklygynyň üpçün edilmegine gahrman arkadagymyzyň hormatly prezidentimiz arkadagy gahrman serdarymyzyň bir taraplyk, ähli umumy, parahatçylyk, agdybirlik, dost-soňluk, halkara hyzmatdaşlyk, durnukly ösüşi puğtalandyrmak ýaly döwlet siýasatynyň esasy ýöregleri berkarar döwletimiziň täze eýamynyň galkynçy döwründe ýurdumyzyň kuwatly ösüşini belet derejelere ýetirýär. Milli liderimiz gahrman arkadagymyzyň hem de arkadagy gahrman serdarymyzyň parasatly başçylygyna biziň ýurdumyz dünýäniň iň çalt depginler bilen ösýän döwletleriniň hataryna anamly goşulýar. Hormatly prezidentimiziň döwletimizi we jemgyýetimizi hemme taraplaryň ösürmek ugrunak alyp barýan döwlet siýasaty üstünlikli durmuşa geçirilýär. Ýurdumyzda ähli amatlykları bolan ýaşaýyş jaýlaryny, orta we ýokary okuw mekdeplerini, önümçilik we durmuş maksatly iri kärhanalary, häzirki zaman ulaw aragatnaşyk ulgamyny öz içine alýan döwrewap etraplar, şäherçeler, owalar döredilýär. Newit gaz, owa hojalyk, gurulşyk, energetika, ykdysadyýet, medeniýet, ilim bilim, saglaw goraýyş we sport, siýasatçylyk ulgamlaryny Türkmenistanyň ykdysady taýdan durnukly depginler bilen ösýän hemde anamly öňe barýan berkarar döwletdigini ikrar edýän toplumlaryň işler amala aşyrylýar. Berkarar döwletiň täze eýamynyň galkynçy döwründe döredijiligiň, insanperwerligiň giň möçberi özgertmeleriň ýoly bilen anamly öňe barýan hemde uly üstünlikler beýik zähmet ýeňişlerini gazanmak arkaly ösüşleriň täze bele sepkitlerini eýeleýän mähriban halkymyz dürli pudaklarda döredilen mümkinçilikler ugur alıp ediz diyarımızın beýik geljegini nazarlayan belet maksatly işleri ýerine ýetirýärler. Garaşsyzlyk ata-watanymyzyň demokratik, dünýäwi we hukuk döwlet hökmünde dünýä bileleşigine anamly goşulmagyna mümkinçilik berip, taryhy hemde merdany halkymyzy dostluk, parahatçylyk, insanperwerlik ýöregelerini rowajlandyrdy. Bagtyar hemde awadan durmuşy bagyş etdi. Garaşsyzlyk ata-watanymyzyň demokratik, dünýäwi we hukuk döwlet hökmünde dünýä bileleşigine anamly goşulmagyna mümkinçilik berip, taryhy hemde merdany halkymyzyň dostluk, parahatçylyk, insanperwerlik ýöregelerini rowajlandyrdy. Bagtyar hemde awadan durmuşy bagyş etdi. Mähriban halkymyzyň awadan, asuda, bagtyar geljek üçin belet işleri durmuşa geçirýän Türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadagymyzyň hemde hormatly prezidentimiz arkadagy gahrman serdarymyzyň janlary sag bolsun, belet başlary aman bolsun. Türkmenistan döwletimiziň at awraýyny dünýä ýaýyp halkymyzy belet ösüşleriň aýdyň ýollaryna alyp barýan döwletli işleriniň rowaşlyklary beslenmegini arzu edýärin. Türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadagymyzy, hormatly prezidentimiz arkadagy gahrman serdarymyzy hemde Türkmen halkymyzy täze 2026-njy ýyly bilen tüýs ýürегimden gutlaýaryn. Mähran atannaşlarna gepleşigimiň şuňky sanyna size ýetirmek bilen söhbetli hemde şekilli gornuşlaryny şulardan barat. Gepleşigimiň ahyryna Türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadagymyzyň, arkadaly gahrman serdarymyz hormatly prezidentimiziň janlarynyň sag ömürleriniň uzak bagtyarlygy betlenen belent başlarynyň aman ýollarynyň rowan bolmagy tüýsürekden arzu edýär. Şeýlede dörejil toparmadyň adyndan ýurdumyzda uludan bellenjek täze il bayramçylygy bilen gahrman arkadagymyzy, arkadaly gahrman serdarymyzy
ýalmady, ähli türkmen halkymydy tüýsürekden gutlaýar. Goý täze 2026-njy ýylmy türkmen halky üçin, döwletli diýarymyz üçin bir düşümli ýyllanyň biri bolsun. Ansan üçin esasat bolan jan saglygyny, maşgala agdy berligini, awadançylygyny tüýsürekden ardylap, mehriban atannaşlar gepleşigimiziň şuň kysany geçirip gutarýar. Ýene de Altnazyr Türkmenistan teleýaýlymyna diýdarlaşança häzirlikçe hoş wagtyňyz. Hormatly illeşler, Türkmen Gaz Döwlet Konserniň Türkmen Gaz Üçinçilik Birleşigi sizi TV gaz bilen bagly dörät biläjek dürli hilakçyliklerden gorumaklyk üçin şulary ýatlady. Ýaşaýyş edara jaýlaryna gaz bilen işleýän ýenzamlaryň oturdulan otogynyň penjeresine otogyň howasyny çalyşmak üçin açylýan gözü bolmaly. Gaz ýakmak üçin öňürti otly çöpi ýakyp, onu gaz ýanýan ojagyna eltmeli. Diňe şondan soň ýüzüne gerek nur açmaly. Muny tersine ýerine ýetirmek howpludyr. Niýetlenmedik maksatlar üçin ýa-da öýüň içini gyzdyrmak ýaly ýagdaýlarda gaz enzamlaryny ulanmak gadagan edilýär. Düzgün bozulsa, adamyň saglygyna we janyna howp salýar. Gazyň sızmaklygyny diňe sawun köpürjegi bilen anyklamak bolar. Merkezi ýyldys ulgamly köp katly ýaşaýyş jaýlaryna gaz bilen ýyldylýan enzamlardan peýdalanmak düýgünden gadagan edilýär.
Gazyň ýsy duýulandan gazlaşdyrylmadyk ýerden gaz hojalyk gullugyna telefon arkaly 04 belge habar berip, gaz enjamy ulanylandan soň gaz geçirjiginiň nurwatyny hökman yapmaly. Otogyň içinde gazyň ýsy duýulanma, gazyň sızmasyny ýüze çykarmak üçin açyk otdan peýdalanmak gadagan edilýär. Açyk ot bilen barlansa partlama ýa-da ýangyn emele gelip bilýär. Gaz enjamlary gurnalan otoglarda ýatmak, gynjalmak gadagan edilýär. Yanan gazyň galandysy siziň zäherlenmeňize sebäp bolup biler. Gaz enjamlaryň beceriş awatlaýyş işlerini öz başdak geçirmek gadagandyr. Egerde talap bozulsa, bit bagtçylyga getirip bilýänligini ýatdan çykarmalydyr. Gaz enjamlaryny iş ýagdaýyna gödäwçiliksiz galdyrmak we gaz enjamynyň ojagynyň üstüne suwuklugyň dökülmegine ýol bermek gadagan edilýär. Suwukluk dökülende gaz ojagyna ýanýan od öçüp, gazyň otoga ýaýramagy howply ýagdaýlary döretmek mümkin. Mehriban watandaşlar, döwletimiziň gymmatly baýlygy bolan mawy ýanyňyzy tygşytly we howpsuz bolanaly. Mehriban adamlar edilýärler. Adamyň kesele garşy görüş ukybynyň ýokary bolan ýagdaýyna beden dürli döräpläjek mewsümleýin respirator ýokunç kesellerini durnukly bolýar. Şunuň üçin hökman bedeniň kesele garşy görüş ukybynyň ýokary bolmagyna ýardam bermeli. Onuň üçin sagdan durmuş ýörelgelerini alyp barmaly. Günüň dowamyny ýeterlikli mukdarda arysag suwuny bedeniňizde agram salman ýuwaşdan kabul etmeli. Günüň dowamyny gök çay içmeli. Gök çay içilenine ýany bilen kakadylan kişde, kişmiş, hurma, gawynyň kaky ulanyrsa ören peýdalydyr. Şonuň bilen bilelikde gök çay içilenine ýany bilen adaty bolşýaly limon we arwaly peýdalanylýar. Sütli gara çay hem saglyk üçin ören peýdalydyr. Ýmit kabul ediňizde, ýmit önümler bilen bilelikde bedeniňizde bilogyň ýeterlikli mukdarda barmagyny üpçün edin. Onuň üçin günüň dowamyny kabul edilýän ýmit önümleriňiziň düzümine ýumurtga, dorog, süt we süt önümleriniň, et we et önümleriniň balyň bolmagyny üpçün edin. Sebäbi olar D vitaminine baý ýmit önümlerdir. D vitamini bolsa adamyň immun ulgamyna peýdaly täsirini ýetirýär. Gyrgyçdan geçirilen turpa ösümlik ýagy goşup işte açar hökmünde peýdalansaňyz, kesele garşy görüş ukybyňyz ýokary bolar. Kädi, käşir, şugunlu, kelim vitaminleri ören baý gök önümlerdir. Günüň dowamyna zähmet bilen dynç almagy gadalaşdyryň. Akşamky ukyny ýeterlikli mukdarda alyň. Nerv dartgynly ýagdaýlardan gaça duruň. Öz duýgularyňyzy erketmäge başaryň. Milli tagamlarymyz bolan el unaşy tawuk çorbasyndan ýa-da göle çorbasynyň esasynda taýýarlanylsa, hemde kabul edilen gyzyl burç, sarımsak goşulsa, adamyň bedeniniň kesele garşy görüş ukybynyň ýokary bolmagyna ýardam berýär. Günüň dowamyna bir bulgur gatyk içmäni enmil ediniň. İş otoglaryňyzyň hemde öý otoglaryňyzyň howasynyň tämiz bolmagyny gazanyň. Onuň üçin hökman güzerlik dermany kösümligini peýdalanyň. Soňra penjereni ýa-da gapyny açyp, otogyň howasyny ýelejiredin. Ýöne gün şemalyň öňünde durmaklyga ýol bermäň. Mehriban adamlar edilýärler. Gahrman arkadaşymyzyň bize peşkeş beren Türkmenistanyň dermany kösümlikler adly ilmi ensiklopedik kitaplarynda giňişleýän ilmi taýdan beýan edilýän. Güneşli türkmen toprağymyzda bitýän dermany kösümlikleri bolan buýan kökü, it burun, çopon telpi, zirk, adamyň bedeniniň kesele garşy görüş ukybyny ýokarlandyrýar. Şonuň üçin hökman bu dermany kösümliklerinden taýýarlanan milhem çaýlary we demlemeleri günüň dowamyna maşgalalyk mannaňyz bilen maslahatlaşyp kabul ediň.
Assalamualaikum mehribanlar. Sağman oturanmısınız. Maskalarınızda ağzı verirlik, asudoluk, ähler baryan işlerinize dine üstünlükleri yaranmaman tüy süramızın arzu etýär. Mehribanlar, evi vatandaşlar, hemmemize ma'lum bolşýaly yurdumyzda daskursumuzy goramak, ony ýaş nesillerimize aýuly saklap, ýaş nesillerimize ýetirmek boýunça buňkuny bir näçe işler alınıp barýar. Yurdumyzda her ýylda ähli halk bagy kilşik dawratyny geçirilmegi, şol bagy kilşik dawratyna da buňkuny gahman arkadam hormatly prezidentimiň gatnaşmagy buňkuny ýaşlamada uly nusga bolup durýar. Evi vatandaşlar daskursumuzy gorap saklamak, yurdumyzda ekologiýamyzy üpçün etmek maksady bilen häzirki wagtda maksatnamalaryň işler alınıp barýar. Şeýle hem häzirki wagtda ähli pudoklaryň bir hatarda hem o hojalyk pudogy ösýär, özürýär. Yurdumyzda baýrak kujaý bolan Türkmen Hojalyk Uniwersitetine de hem ýaş taliplerimizden alamly, bilimli, giň dünýä garaşly ýaşlar ýetişdirmek boýunça hem bir näçe işler alınıp barýar. Evi vatandaşlar, biz bolsa şuňky Türkmenistan bagy wassan aty gepleşigmek şu edekki sany Türkmen Hojalyk Uniwersitetiniň gurnamagyny, Türkmen Hojalyk Uniwersitetine yerleşýän okuw tejribe we almy barlyk ýylatışhanatyna şeýle hem okuw tejribe meýdançasyna bir molimleriň ýaş talipleriň arasynda tejribe sapaklarynyň geçiş pursatlaryny ýazmagy makul şeýle hem olaryň okuw tejribe we almy barlyk ýylatışhanasyna yerleşýän pomidoryň ösürip ýetişdiriş aýratynlyklaryny şeýle hem tropik agaçdan biri bolan papaya agaçynyň, banan agaçynyň şeýle hem şol ýerde bir okuw tejribe meýdanyny buğda ekinleriň ösürip ýetiş aýratynlyklary hakyny olaryň berjek gurrunlaryny şeýle hem talipleriň ýürek boýsaşlaryny ýazmagy makul bilik bizden näşleşmäň biz bilen alyň. Men Türkmen Hojalyk Uniwersitetiniň 3-nji ýyl talyby Akbar Şadlyk. Berkara döwletiň täze ýamyň galkynç döwründe halkara parahatçylyk bolanşmak ýolunda gahrman arkadaly gahrman serdarmyň taýatynda hojalygyny ösürmek boýunça bir näçe işler alınıp barýar. Şundan bagly ýylatşanda ýapyk toprakda ýetişdirilen ösümlikleriň her ýyly bol hasyl alınýar. Ýylatşany hojalygynda hojalygyny ösürmekde wajyp ähmiýeti eri boldy. Türkmenistanda hususy hojalyk öndürjüleri işek we daşak bazarlarynda uly meşgullyk gadandy. Şeýle hem pomidoryň hem de balgar üçin ähli ýylatşany da ýetişdirilen gök bananyň ösümlikler eksportyny ösürmek boýunça bir näçe işler alınıp barýar. Ýylatşany hojalygynda ösürip ýetişdirilen ösümliklere ýani biziň ýurdumyzda sanyly mesafynda dolandyran ýylatşany gurmak hem meýleşdirler we sanyly mesafynda dolandyran ýylatşanylar bular esasan hem ýani damjalaryň suwarmak hem de dökünleri damjalaryň tuturlar arkaly amala aşyrylýar. Ýani sanyly mesafynda dolandyran sensor arkaly döredilen ýylatşanylar bul bir adam tarapyna dolandyrylyp ýani sensor kompýuter arkaly dolandyran ýylatşanylar ýani suwuň döküniň hem de bularyň wajyp ähmiýetini gerekli mukdarda üçin edip durýar. Biz hem halipa muallimlerimiz hem de talip deňduşlarymyz bilen bir näçe ýylatşanyda hojalyk önüne ösürilişini halipa muallimleriň ýollaşa öwretmeginde okuw tejribe sabaklaryna geçip öwrenýär. Da biz şolary mümkinçilikler döret beren gahrman arkadaly gahrman serdarymyza köp sag bolsunlar aýtýar. Jana sag işleri wagtlyklardan wagtlyklar. Mehribanlar, eýdi vatandaşlar, biz gepleşigimizi söhbetdeş arkaly dowam etýäs. Meniň häzirki söhbetdeşim Türkmen Hojalyk Uniwersitetiniň agronomçylyk fakultetiniň uly molimi Laçyn Ahmedow bilen gepleşigimizi dowam etýäs. Laçyn molimiň ýurdumyzda bir baýrak gujaýlaryň biri bolan Türkmen Hojalyk Uniwersitetine häzirki wagtda bir geljekki ýaş hunärlemer, ýaş hojalykçylary taýýarlaýarlar. Häzirki wagtda siz hem talipleriň arasynda şol Türkmen Hojalyk Uniwersitetine yerleşýän okuw tejribe we almy barlyk ýylatışhanasyna taliplerin arasynda şol tropik agaçy bolan bananyň ösürip ýetişdirişi barada bar görüňär. Mümkin bolsa şu ýerde bir iýleşlemede de hem bananyň ösürmegiň aýratynlyklary şeýle hem biziň sebäpimizde ösürüş şertlerini bananyň aýratyn bir ide edilişi ösürüş aýratynlyklary hakyna bir görüň berseňiz. Ma'lum bolşýaly hormatly milli liderimiziň
tagallası bilen yurdumuzda meyveli bağlaryň, şol sanda subtrop meyveli bağlaryň östürüşini ilmi esasda ösürmekligi ýola goýdy. Şunun bilen barlykda meyveleriň öndürüşini arttırmak iň uly möhüm wezipeleriň biri bolup durýardy. Vilayetimiziň ählisinde şumat kämil tehnologi esasında gurnulan ýylaçyşganalarymyz bar. Şolaryň içinde gök önümleri var, gök otlar var. Şonuň bilen barlykda subtropik ösümliklerimiz ösürüp yetiştirilýärdi. Şol sanda ine görüşüňiz ýaly banan agacı ösürilýär, gawun agacı ösürilýär. Şol sanda irimişlerden, ýertudana ýaly ösümlikler ösürilip yetiştirilýär. Talip ýaşlarymyzam, ýagny Gojawan Universitetimizde okuw sapaklarynyň daşary öwrenenlerini özleriniň gözleri bilen görüp şu ýerde has kämilleşdirýärler. Ine şu görüşüňiz ýaly häzir hem subtropik ösümligimiz bolan banan agacı barada aýdymyzda tanışlyk geçenimizde bu ösümligimiz tropik ýurtlaryň ösümligi. Özde subtropik howa şertinde ösmäni halaýar. Asliyetinde muňa agaç diýäs böli ýöne içine görünmezde boşluk, ösümlik ýaly. Ilmi damada ýaşyl ösüp durýar. Şu yapraklary aýlanyp aýlanýardy, sütüni ýagny agacı emele getirýär. Bizim ýurdumyzda gysga boýlan bar, orta boýlusan bar, şol sanda uzun boýlan bar. Şonu aýdan wagtymyzda ýagny bizim ýurdumyzda ösürilýänler köplenç gysga boýlu bilen orta boýlar ösürilýär. Indi bu ösümligimize geçen wagtymyzda şu görýäňiz salkym görnüşindäki miweleri, ýagny ilk şu miwe emele gelmezden ozal sütünde 19-njy yaprak çıkarandan sonra gul salkym peýda bolýar. Şu ilki bilen ýokaryk dikligini ösýär. Diýme onu şumat tanak göremezde 10-njy yaprakdan soň emele gelýär. Hawa. İlki bilen guller dikligini ösýär-de ondan soň salkymy aşağı goýberýär. Şonda aýdanymyzda ýokarky bölegindäkiler enelik guller bolýar. Şol ýerde miweler emele gelýär. Aşağı tarapynda da atalyk guller bolýar. Bu botanik aýratynlyklaryna değişik bolup durýar. Sebäbi diýilende botanik aýratynlygyny öwrenmegimiz bilen, ýagny miwäni kesgitläp bolýar. Sebäbi bir düýp ösümniň ýanynda bir näçe hatar oturdan bolsak, gapdana da başga sort oturtmaly. Tozanlanma geçer ýalyk. Miweler uly bolýar, bir ululukda bolýar, tagam gow bolýar, hemde sort alamatyna bolan rinkini alýar. Şoňa baglanykda gul alamatyny hökman öwrenýär. Ine şu salkymdaky miweler eýam ulalandan soňra sorta mahsus bolan ullugy alýar. Olaryň uzunlygy ýam 25 sm-den 40 sm-çelen bolup bilýär. Ine hatarlar boýunça guller açylýar. Ine şu taýda guller hem görnüp durandyr, jaň-jagaçdan açylýar-da. Ine şu taýda akçy guller bolýar. Tozanlanma, tohumlanma geçen soň hatarlar boýunça miweler emele gelýär. Miweler bu agramy bir salkymda ortaça 50 kileden başlap bilýär. Şeýdibem ýokarlanýar. 55-60 kiloçeli şeýdip gidiberýär. Indi sonra güze çykýarda şu bir düýp miwe getirenden soň ýene indi kil hasyl berýärmi diýip. Indi sortuna baglykda birinji ýyldan ikinji ýylyna seredende hasyl berip bilýär. Käbir sortlary 2-3-nji ýylynda hasyl berýär. Indi şuny miwe alnandan soň düýbüni kesip aýyrmaly bolýar. Gapdandan çykan şu ýaşajyk nahallamyz bar. Şular ulalýar-da bulardan hasyl berýär. Demek mineral dökünler iýmit madan barmak üçin kesip aýrylýarmy şol? Yok. İkinci ýylynda bir ýyl hasyl beren soň bermeýär, ösümlik şeýle. Aýyrýar, ene şu gaplaryndaky ýaş nahallardan hasyla durýar. Şu ýaş nahallary kesgitläp bilýär, ýokarky böleginde 3-4 sanak yaprak emele gelen bolsa, aşagda da esas ekleç kökleri bolýar. Onu aýryp gapdala da geçirip bilýär. Bolmasa şu enerik ösümniň özünde de duran ýerinde hasyla durup bilýär. Ýürüti özüniň çylgytlary bolýar. Sebäbi gysga orta boýlar ýylaçyşgana niýetlenen. Hatar aramyz da şu. Hatar arany iň kiçik goýduk diýende 2 metr goýmaly. İki ösümliň arasyna şeýdip sazlamaly. Iň azynyň 2 metr goýmalylar. Şeý iýmit meýdanda iki diýär. İçinde ösümlik sany şeýdip ýylaçyşgana görä kesgitlemeli bolýar. Aýratynlykda aýyryp bilýär, bular gapdara göçürip bolýar. Olam täze bir bag bolýar, ondan soň bularam hasyla durýar, gulleýärdi. Laçyn molymine şu bilen bir üzüm agacynyň bir kommersiýal, bir kommersiýal diýdiň. Şol agaçda diňe bir ýekaja kommersiýam onu kunjy yapragyna diýäňde. Hawa. Onu siýan belläkeşiňiz uzynlara, mola gysga uzynlara da şol bir onu kunjy yapragyna berýärmi? Bizim ýurdumyzda diňe ýapyk şertde ýylaçyşgana şertinde ösürilýär.
Sebäbi ýaňy diýip geçdim, subtrop kowa şertinde ösmän halaya. Malaýym kowa şerti diýmeklik bolýar, çyýgly ýeriň ösümligi bolar. Ilmi dama çyýgly bolup durmaly. Şonuň üçin ýylaçyşgana seredip, gysga hemde orta boýlary saýlanyp alınıp oturdylýar. Biziň ýurdumyzda esasanam häzir Grand 9 sortlary bar, Cavendish sorty bar, biram gysga boýly Cavendish sortlary bar. Şolar köpräk ösürilýär biziň ýurdumyzda. Ýa-ni vilayatlarymyzyň ýylaçyşganalarynda da kämil tehnologiýa esasında telekeçilerimiz tarapyndan ösürilip ýetişdirilýär. Talip ýaşlarymyz okuwundan daşary hem telekeçiligiň ýylaçyşganalaryna hem gözleri bilen görmäge okuw tejribeliklerini gidip geçýärler şo taýda, öwrenýärler. Laçyn bolum şol banan agaçyny östürip ýetişdirilerine ýylaçyşgana şertlerine çyýlygy näçe ýyllyk derejede bolmaly? Banan ösümligi ýylylygy, çyýglylygy, ýagtylygy halayan ösümlik bolup durýar. Çyýglyk diýilende 50 götürümden ýokary bolmaly. Ýagny 70-80 götürme çelli bolmaly. Çyýglyk halaya ýöne aşağı batga bolmaly. Häzir görýän şertimizde toprak şertinde görýäňiz. Ýaplar boýunça suwaryşy görýäňiz. Ýöne damjalaýyn usulunda da düýplerini her düýbiň aşagyna ýörüýte turbalar arkaly damjalaýyn suw barýar. Ol ýagdaýda ösürip ýetişdirýär. Bir günüň dowamında ýagtylyk diýenizde 12-14 sagatyň içinde ýagtylyk bolmaly. Ähli ýere ýagtylyk düşerýärlik bolmaly. Sebäbi diýilende ýaşyl bu ösümlik ýagtylyk gowurýar. Ýagtylyk gowurdyk saýy çalt güllemeklige durýar, ýapraklarynyň sanam parlap şey diýip köpelip ugraýar. Hemme şert kadaly ýagdaýda bolmaly. Laçyn bolum şol banan agaçyny öý şertlerine de ösürip ýetişdirip bolýarmy? Banan ösümligini öý şertlerine de ösürip bolýar. Güýz gyş basly gelýär böli. Azıcık şo taýda çyýglygy ýokarlandyrmaly bolýar da ýagtylygy. Ýagtylygyň gowrak düşýän ýerine geçirmeli bolýar. Ýa-da emel usuly üstünden ýagyş ýagdyrmaýaly suw pürküp durmaly bolýar. Şo ýagdaýlaryna seredip bilsek, öý şertlerinde de banan agaçynyň gysga boýly sortlaryny dogrulygyny biz ösürip bilýär. Howany arasalyjylyk häsiýetem ýokary derejede bolýar. No haýsy topragy hasa bir talapkar, haýsy toprakda ösýär? Banan ösümligi esasan hem ýeňil topraklarda, orta toýunsaw topraklarda ösmäni halaýar, özde biohumus halaýan ösümlik. Biohumus ýa-da çüren, organiki dökünler bersek, onda hasam ýokary derejede bolýar hasylligi. Demek ona öz ýapragym çürüntki bolup hyzmat edip bilýärmi? Öz ýapraklary çürüntki bolup hyzmat edip bilýär. Şo ýokarky bölek hasyl berenden soň kesip aýyrýarsydyga, şolary bölek edip hem hatar aralarynda, ýagny gök dökün hökmünde biz arkaýyn ulanyp bilýäs. Mon banan agaçynyň nahallaryna göçürmeli? Banan agaçynyň nahalaryny göçürmek boýunça ýaňa nykta geçdik aýdyp, şu ýokarky böleginde ýaňy düşündirdim 3-4 san ýaprak bolmaly diýip. Şonu enelik ösümlikden emaýlyk bilen ýörüýte gurallarymyzyň kömegi bilen topragyny açyp, aşağı tarapynda da esasy kökü bolmaly. Şol kökü bolsa biz başga ýere göçürip bilýäs. Çoňlugyny 30-40 cm, iýni bolsa 40-50 cm çoňlugy diýäse, düýbüne organik mineral dökünler ulanmak bilen aýratynlykda ýörüýte çyzgyklar esasında göçürip bilýäs banan agaçyny. Onu oturdanmazdan soň desine hökman surata suw tutmaly. Molim banan ösüminiň ýanynda gawyny agaçyny ösürip ýetişdirip bolýar. Dogry sorag belediňiz. Şol banan agaçynyň gapdalynda gawyny agaçyny ösürip ýetişdirip bolýar. Sebäbi diýilende ikisem subtrop ösümliklere degişli bolup durýar, çyýgly halaýan bolup durýar. Şonuň ýylylyk, ýagtylyk şertler hem golay bolýar bir-birine. Galy bersede sitrus ösümliklerimizden limonam bar. Ulam ýylaçyşgana şertlerinde ösürilýär. Ählisem çyýglygy halaýan subtrop ösümliklerimiz bolup durýar. Şonuň üçin golay bolanlyk sebäpli ina gapdalymyzda da görýäňiz gawyny agaçyny onum ösürip ýetişdirip bolýar dogrulygyny. Talip ýaşlarymyzyň okamagy, öwrenmägi, şol sanda professor mugallimlerimiziň işlemegine şert öğretip berýän hormatly prezidentimiziň, hormatly milli liderimiziň janlar sag bolsun, tutýan tutumly işleri ileri bolsun. Laçyn bolumyna ýa bir näçe ýyldan bäri siz Türkmenow Hojalyk Uniwersitetinde zähmet çekýän bu kuny bilim ýaşlamyň alamly, bilimli, diň dünýä garaşlar, ýaşlar bolup ýetişmekde öz uly goşantlygyny goşýaňyz biz hem size halkara parahatçylyk we anaşmak ýoluna ählat barýan işleriňizde diňe üstünliklere ýaranmagy tüýsürimizden arzu etýär.
Men Türkmenowa Hocalyk Üniversitetining 3-nji ýyl talibi Öwgen Muradowa Gülçemen berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynyş döwrüne hormatly prezidentimiz arkadaly gahrman serdarymyzyň taýsy tagallalaryny netijesinde ýurdumyzyň beýdürlüligini gorap saklamaga, baýlaşdyrmaga uly ähmiýet berilýär. Bu möhüm wezipelerden uğral biziň üniversitetimizde hem bir näçe ösümlükleriň beýdürlüligi öwrenilip hem de olaryň gorap saklama işler ilmi esasy alınıp barylýar. Bu ilmi işler esasında ösümlük gorlar toplanylýar. Hem de halk hojalyk ähmiýetli saýlanyp yetişdirmekde uly işler alınıp barylýar. Biziň üniversitetimizin ýylaçyşganasyny hem bir näçe ösümlükleri östürüp yetişdirýär. Hem de öz nazariýetde alan bilimimizi fuliýetde tejribe usullary bilen görüp öwrenýär. Ýylaçyşgana şertlerini hem bir näçe ösümlükler östürüp yetişdirýär. Hem de olaryň tropik hawa şertlerini östürüp yetişdirilýän banan agaçyny hem biziň ýylaçyşganalarymyzda östürüp biz öz gözümüz bilen görüp şolaryň nähil derejede haýsy ýyllykda ösýänligi barada öwrenýär. Banan agacy tropik hawada ösýänligi sebäpli biziň ýurdumyzda ýylaçyşgana şertlerini östürüp yetişdirilýär. Banan agacı elmide ama yaşlı ösýän ösümlük hasaplanýar. Ballaklarynyň düýbünden çykýanlar östürüp onu başga täze görnüşine hem östürüp yetişdirilýär. Banan agacı sortuna baglykda 1-nji, 2-nji hem 3-nji ýylyna hasyl berip başlaýar. Bananyň olsa bir näçe görnüşleri bolýar. Biziň ýurdumyzda hem orta boýly hem de gysga boýlylar hem de uzun boýlylar östürüp yetişdirilýär. Bananyň düzümine bir näçe vitaminleriň adam saglygyna gerekli bolan peýdar vitaminleriň barlygy sebäpli olary adamyň gününe ýemeklik maslahat berilýär. Bu bolsa bananyň gülü hasaplanýar. Gülünden ýokarlykka miwe emele getirip başlaýar hem de bu bananyň salkym görnüşinde miwe getirýär hem de şeýdip ýylyna salkym görnüşinde miwe emele getirip ösýär. Biz talip ýaşlary okumany, öwrenmäni giň mümkinçilikler döredip berýän gahrman arkadaly gahrman serdarymyzyň janlar sag, ömürler uzak tutýan tutumly işleri mundan meýlem rowaşlygyna beslensin. Merhabalar, evi vatandaşlar, biz gepleşimizi söhbetde şarkılı devam etýäs. Meniň häzirki söhbetdeşim Türkmenowa Hocalyk Üniversitetiniň Agronomçylyk fakultetiniň kafedra müdiri Aman Murat Alanur bilen gepleşimizi devam etýäs. Aman Murat molim, häzirki wagtda biz Türkmenowa Hocalyk Üniversitetiniň ýagny tejribe geçirýän meýdançasyna, şu meýdançada buğdaýlaryň dürli görnüşdäki sortları ekilipdir. Ine şularda mümkin bolsa şol buğdaýyň biziň ýurdumyzda haýsy sortlar ekilýär, şeýle hem östürüp ýetişdiriş aýratynlyklar hakyna gurrun berseňiz. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynyşy döwründe Türkmenistan ýurdumyz gahrman arkadaly gahrman serdarymyzyň parasatly ýolbaşçylygyna ösüşleriň täze sepkitlerine batly adamlar bilen ösýär. Türkmenistan ýurdumyzda hormatly prezidentimiz Türkmenistanyň halk hojalyk puwdagy bilen ähli hatarda owajalyk puwdagyny ösdürmek üçin uly işleri amala aşyrylýar. Şol işleriň esasyna owajalygyny halk hojalygynyň beýlek puwdaklary ýaly bir ýokary girdejil puwdaga öwürmek üçin uly işler amala aşyrylýar. Bu wagtda berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynyşy Türkmenistany 2022-2052-nji ýyllarda durmuş taýdan ösdürmek milli maksatnamasy kabul edildi. Şu maksatnamada Türkmenistan ýurdumyzyň ähli halk hojalyk puwdag uğru bilen owajalyk puwdagynyň geljek 2052-nji ýyla çenli ösdürmegiň esasy uğurlar keskitlenen. Şu uğurlarda ösüşleri amala aşyrmak döwlet tarapyndan ägirtili işler amala aşyrylýar. Ýani bu wagtda döwletimiz tarapyndan Baba daýhannamyzy tehnika bilen, dökün bilen, tohum bilen, şeýle hem ziýankeşlere garşy aguly terişler bilen üçin etmek, şeýle hem başga da bir näçe geçirilýän yeňillikli işler bu özü döwletimiz tarapyndan, hormatly prezidentimiz tarapyndan owajalygyny ösdürmek üçin alınıp barýan işlerden mysal bolup durýar. Türkmenistan ýurdumyzda owajalyk puwdagyny esasan ösdürip ýetişdirilýän ekin görnüşlerimizden däneli ekinler, kötüklü däneli ekinler, gowaça, miweli baglar, gökbak ekinleri,
yer alma, şuna meňdeş ekinler ösdürip yetiştirilýär. Häzirki wagtda Türkmenistan ýurdumyzda güýlük buğdoýy ösdürip yetişdirmek boýunça uly işler amal aşyrylýar. Ýagny Türkmenistan ýurdumyzda boýunça 690 000 hektar meýdandan 1 milyon 400 000 tonnadan gowrak guşgurtak buğdoý hasyly taýýarlanyp döwlet öňündäki döwlet maksatnamasy ýerine ýetirildi. Bu bolsa ýa-da Baba Daýhanlamyz watan öňündäki döwlet öňündäki borçlaryny bir kemsiz ýerine ýetiren waradaky bir abraly masal bolup durýar. Bizem özgedegimizde owjul uğruna değişli ilmleri öwrenmek bilen owjulugyny esas gözüňden tutulýan ilmi esasdaky ösüşleri öwrenmek boýunça ol işler geçirilýär. Şol bellek geçen esasy milli maksatnamamyzda owjulugyny ösdürmekde önümçülük we innowasion tehnologiýalar ornaşdyrmak, seleksiýa tohumçylygy işlerini gowlandyrmak, şeýle hem owjul ekinleriniň täze sortlaryny döretmek, tohumçylygy işlerini gowlandyrmak, vilayetlerimizin toprak howa şertlerine yerine göre ekinleri yerleştirmek, owjulugyny ýokary girdejil puwdowy öwürmek. Ýagny bu esasyna owjul ekinleriniň hasyllygyny ýokarlandyrmak bilen özümizde azyk bolçulugyny döretmek, şeýdem daşary ýurtdan getirilýän şol önümleriň möçlerini azaltmak boýunça şeýle hem Edermen Baba Daýhanlamyzyň zähmet ýaşaýyş durmuş şertlerini gowlandyrmak barada uly işler geçirilýär. Owjul ilmlaryny täze ilmi garaýşlary kämilleşdirmeden mümkin näl. Şoň üçin bizem öz gedegimizde okuw sapaklarymyzda owjuluk önümçülügine gerekli hünärmenler taýýarlamak üçin öz hünärinden baş çykarýan hünärmenler taýýarlamak üçin önümçülük şertlerindäki maglumatlary tejribe şertlerimizde, amaly şertlerimizde öwrenmege ýol goýýar. Ýurdumyzyň owjulugyny ösdürmek üçin hormatly prezidentimiziň permanent esasyna owjuluk ministrliginiň düzümine Türkmenistanyň Ilm barlyk däneçilik instituty, ilm barlyk paýtaçylyk instituty, ilm barlyk ekrançylyk institutlary döredildi. Bu institutlar owjulugyny ösdürmek üçin innowasion tehnologiýalaryň bir dünýä nusgalyk görnüşlerini, dünýäde ulanýan kämil görnüşlerini öwrenmek hem öz ýurdumyzda ornaşdyrmak, owjul ekinlerini ösdürip ýetişdirmek tehnologiýasyny kämilleşdirilen tehnologiýa görnüşlerini öwrenmek, şeýle hem owjulugyna täze owjul ekinleriniň täze sortlaryny döretmek hem de olaryň tohumçylygyny ilmi esasy alyp barmak boýunça ilm barlyk işlerini alyp barýar. Häzirki wagtda öz ýurdumyzyň türkmen alimlerimiz tarapyndan güýlük buğdoýyň Serdar, Arkada, Prag sortlaryny döredip önümçüligi ornaşdyrylyp bu uğurda uly işleriň amala aşyrylýanlygyny, ýani türkmen alimlerimizin şol bellek geçirilýän Türkmenistanyň ösdürip ýetişdirilýän ekinleriň köp sortlaryny döredenligini, şeýle hem kämil tehnologiýalary ornaşdyrmak boýunça uly işleri geçirilenliginden masallar. Bu wagtda bizem Owjuluk Üniversitetimizde taliplerimiz bilen şol ilim barlyk institutlarda öz okuw önümçülük tejribelerimizi geçýär. Hem şo taýda öz türkmen alimlerimizin alyp barýan ilim barlyk işlerimizde taliplerimiz gatnaşmak bilen geçirilýän işleriň mazmunyny öwrenýärler, öz dünýä garaýşlaryny giňertýärler. Şeýle hem özleriniň okuw hünär tejribeleri esasyna hünärlerine değişli olan diplom işlerini yerine getirmek hem şol işlerin esasyna amal aşyrýar. Bizim häzir görüp duran yerimizde häzirki wagtda güýlük buğdoýyň şeýle hem çowdarynyň, arpanyň, süläniň dürli sort nusgalarynyň dürli hilek ilim barlyk işlerine barlanýan meýdanyna dur. Bärdine ýurdumyzda esasan ösdürip ýetişdirilýän güýlük buğdoýyň sortlarynyň dürli nusgalaryny seçki, gibritleşdirme geçirmek bilen alınıp barlayan işler baradaky esasy görkezjilerimize fin edýär. Bärde taliplerimizin gatnaşmagyna diňe bir öwrenmek däl, eýe okuw sapaklaryny özleşdirmek maksady bilen hem ösdürip ýetişdirilýän barlyk nusgalarymyz bar. Bir de özümiziň okuw sapaklarymyzda şol ösümlikleriň bir ösdürip ýetişdirilişinden eýem hasyl emele getiriş döwrüne çen aýratynlyklaryny, şeýle hem ösdürip ýetişdirmekde bir daşky gurşaw bilen baglanşykly alyp barýan ýagdaýlaryny, botanik biolog aýratynlyklaryny baha bermek boýunça
ilmi işler geçirilýär. Şeýle hem okuw tapaklarymyzda şolary özleşdirmek boýunça uly işler geçirilýär. Türkmenistan ýurdumyzda owa hojulugyny, şeýle hem owa hojulugyny ilmi esasda ösdürmek boýunça ägert uly işler amala aşyrýan Gahrman arkadagly Gahrman Ferdarymyza köp sag bolsun aýdýarys. Gahrman arkadagy Gahrman Ferdarymyzyň janlary sag bolsun. Il ýurt bähwitli alyp barýan işleri mundan beýle rowatçy bolsun. Köp sağ olun aman öğretmenim. Doğrudan häzirki wagtda ýurdumyzda bir o